السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat ybadatlaryňyzy salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturşyklaryňyz we mähebbetleňiz duaýy haýyrleňiz Din ýolunda, Allah Tagalaň taat-ybadat ýolunda gadam adymlaňyz lutfu-keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem mübärek 55-lenji ýaşynda Mekgäň kafyrlary bilen owwalyn boljak jeň, owwalyn boljak urş, owwalyn boljak savaş Bedr jeňi, Bedr savaşy. Pygambarymyz-da elli bäşlenji ýaşynda. Geçen hepdelerde mugaddematlary Beýik Allaň köklemegi bilen geçdi, tä haýsy ýagdaýa barýança, tä ertir jeň boljak. Agşam baryp-da Bedr diýen ýerde galdyla. Bedr diýen ýere baryp ýetdile. Ahyrky guýyň başynda durup-da, bärki guýulary kör edip, ahyrky guýyň başynda-da bir howuz bejerip, onda suwdan doldurdylar. Indi gijäň ýary boldy, ertini gözleşmeli. Ertir daň atsa, gün dogsa, Bedr jeňi boljak. Kafyrlar müň neferiň döwregi, 200 aty bar, alty-ýedi ýüz diýeleri bar, hemmesi-de gylyçly, şemşirli. Musulmanlar 300 nefer, üç ýüzüň döwregi, bir-iki at, altmyş-ýetmiş diýe, Az adamyň elinde gylyç, şemşir, az adamyň elinde-de naýza bar, az adamyň elinde-de ok-ýaý bar, tir-keman bar. Köpüsi-de taýakly, bir zatly, şoforym sadaja çykypdyrlar. Ozal jeň diýip çykmansaňlar. Be-her-hal, ertisi jeň bolmaly boldy. Geçen hepdelerde mufassalen geçdi oň gürrüňi. We fil leýle alkallahu taala aleýhimun nuasa. Gowy gulak asyň. Şi aýtjak gürrüňlemiz geçen heftede aýdanlamyz Bedir jeňi hut Kurany Kerimde Sure Äli Imranda. Sure-i Enfalde kän gürrüňi bar. Owwalyn jeň heý bir bir geň zatla bolansoň içinde Indi ertir jeň bolsa, kafyrlar-da bilýä, musulmanlar-da bilýä, kafyrlar müň nefer dagy bar. Hemmesi mujehhez. Bular-da az, adam ukusy tutarmy? Tutmaz. Şol jeňe gaşyn, şol urşa gaşyn höwes etseň-de ukyň tutjak däl, gorksaň-da ukyň tutjak däl. Uky tutmasa-da ertesi adam ýadaw boljak. Akyl öz aýtýanyň boljak däl, pikir aýtýanyň boljak däl. Oham şol hemme işlerini bitirenlerinden soňra Hudaý Taala pygambarymyza mugjyza edip, keramat edip, sahabalarynyň hemmesine uky iberipdir. Hut Kurany Kerim Enfal surasynda on birlenji aýatynda şul aýtýan gürrüňim bar-da. Iz ýugaşşikumun nuasa amanatan minh. Inha. Iz ýugaşşikumun nuasa amanatan minh. Enfal surasy, dokuzlanjy para, on birlenji aýada. Hudaý aýdýar, Men size şo gije uky iberdim, siz keýp edip rahat ýatyp istirahat edersiňiz ýaly, ýüregiňiz jaýlanar ýaly. Tursaň ertir daň atsa rahat bolýaň-da. Kala Aliýunul Murtaza razyýallahu anh, Lekad ra'aýtuna we ma fina illa naim yulqiş şahs ala janbihi siwa Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem tahta şejeratin yusalli hatta asbah. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdýar, Gijäň içinde Hudaý bize uky iberdi, sahabalar duran ýerinde uky tutup ýykylaýardy diýipdir. Oturan adam ýykylaýardy gapdalyna diýipdir. Şo durşuna uka giderdi. Fakat Resulullah sallallahu aleýhi we sellem daň atýança bir bagyň eteginde tehejjüt namaz okyp durdy diýipdir. Ýatmady şo gije diýipdir. Allah Tagaladan dileg edip, Allah Tagaladan ýalbaryp, Hudaýa ulakan bir märeke boljak, bütin älem-jahana eşdiljek, owwelin yslamyň märekesi, owwelin kafyrlar bilen, ol pygambarymyza pygambarlyk berleni bäri kafyrlar yza berip gelşi, emme bir jeň meýdana çykmapdylar şu mahala çeli. Owwelin jeň, Bedir jeňi boljak diýip daň atýança Resulullah jan hem namaz okyp, köplerçe şu gijäň içinde Ýa Haý, Ýa Kaýýum, bi rahmetike estagis, Ýa Haý, Ýa Kaýýum, bi rahmetike estagis daň atýança köplerçe şuny Resulullah jan doga etipdir. Eý diri we tamam älem-jahany gudraty bilen saklaýan beýik Allah, Seň rahmatyňdan kömek isleýän diýip, Resulullah jan şony kän doga edipdir. Oham bu gün inşallah kän ders aýdyp dersiň içinde güýmenjek däl. Jeň üstüne barar ýaly. Ýöne bir bir dagygalyk bir ders aýdaýyn şu barada. Musybat diýýänleri, kynçylyk diýýänleri gawj edip düşüneýliň. Içeridäkilere-de düşündireýliň. Eý, jowan dost! Gowy düşün şu gürrüňe. Musybat diýýänleri, dünýäň kynçylyklary diýýänleri baýat başyňda bolmaly. Weý men bir gat namaz okyýan, men bir gat araza tutýan, onda-da meň oguljygym dünýeden geçdi, onda-da meň oguljygym meriz, onda-da meň zenanam aýtýanym bolmady, onda-da meň ärim aýtýan forum bolmady, onda-da meň nämäm aýtýan forum bolmady, nähilli bolýa şi diýmek yştyba pikir. Resulullah jan gözümiziň nury, Allaň iň gowy görýän mahlugy, ertir öwünde ulakan jeň meýdanma, Hudaýa meni meň başymdan şu jeňi sow diýýämi? Sow diýenak, Hudaýa maňa kömek ber diýýär. Men bir gat kynçylyklar çekdim, bu günki gün meň başyma oklaýan zadyň näme diýýämi? Diýmeýär. Bir wagtda azajyk dünýäň kynçylygy içerimize özümize düşende imanymyza zerer beragamaýlyň. Men bir gat namaz okaýan, bir gat doga etýän, bir gat ybadat bilen gelipän, häzir-de meň işim dogralanak, häzir-de meň nämäm bolanak, häzir-de meň zenanam, ärim, oglan-uşagym aýtýan formama boldy, bolmady. Ýok. Dünýäň kynçylyklary baýat başa düşüp durmaly. Ýöne, indi şu sahabalara Hudaý Tagala näme iberdi? Uky iberdi. Ýagny sekinet, arameş, jaýyllyk iberdi. Ynsana-da iň gerek zat jaýyllykdyr. Ynsanyň ruhy keýp etmekdir. Bes, Hudaýa bizden kynçylyklar aýyr diýip diläýliň, kynçylyk üstümize gelse näme? Hudaýa bize kömek ber diýeýliň. Neýinki agzymyz açyp şikaýat edeýliň, Hudaýa näme maňa bu zatlary berdiň diýip. O gaty yştyba zatdyr, hatar zatdyr. Hudaýa maňa kömek ber. Resulullah jan daň atýança diläp otyr. Hudaýa maňa kömek ber diýipdir. Hudaýa seň rahmatyňdan kömek isleýän diýipdir. Beherhal ertir daň atypdyr. Nazama sallallahu aleýhi we sellem jündehu. Fetala'atiş şems we huwe sallallahu aleýhi we sellem yasuffuhum. Festaqbalal magrib we ja'aleş şemse halfehu. Halfehu. Ertir daň atypdyr, sahabalary bilen namaz okypdyr. Oham ýuwaş-ýuwaş doga edip, Allah Taalany zikr edip, seplerini dogrulamaga durupdyr. Baş bolan Resulullah jan sep dogrulapdyr sahabalaryny. Indi jeňe amada bolmaly, savaşa, märekä amada bolmaly. Oham gün dogupdyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryny bir form sep tutdurypdyr, gün arkalarynda bolsun. Kafyrlaň ýüzi güne gaşyn bolsun. Günüň çakymy, günüň şuagy, günüň gyzgyny, günüň özüniň nury göze ursa ezýet bolýa-da. Hä, gün şu tarapdan dogsa, onda sahabalaryny sep tutdurypdyr, gün arkalarynda bolsun. Günbatar tarapa gaşyn ýüzlerini edipdir sahabalarynyň. Görüň, Hudaý Tagaladan şeýle diläp oty, onda-da özüniň taktiklaryny, hünerlerini, pikirini, aklyny, özüniň bernamalaryny ýöredip oty. Aý, Hudaý arkamyz halan formamyza diýmändir. Ýene bernamalaryny ýöredip oty. Oňam sep tutdurypdyr sahabalaryna. Kad kânetil arab tuqatilu bi uslubil ferri wel kerri. Araplaryň arasynda jeňden çürim, savaşdan çürim, uruşdan çürim sep tutmak ýokmuşdyk hiç wagtda. Ýagny näme, uruşdan çürim sep boljakmy, üýşüp, bitin bahem hemle etýänmişdikle, dofulýanmişdikle, ýa tarapy basmaly, ýa basylmaly. Basylsa şo durşuna yza gaçmaly, bassa-da şo aňryk basyp gitmeli. Resulullah jan, öwwelin muhtere bolup, äwwelin çykarýan adam bolup, sahabalaryny sep tutdurypdyr. Her kim birniçe sahabalarynyň elinde naýza barmyşdyk. Bir metr ýarym, iki metr. Sefiň äwwelinde naýzaly sahabalar dursun diýipdir. Soňram jeň bolanda atly gelenlerine iň owwal siz durmaly diýipdir. Bir sahabalary oturdyp, yzyndaky sepde tir-kemally, ok-ýaýly sahabalaryny oturdypdyr. Aňyrdan bärik geçiberenlerine siz öwräk süýşüp atmak siziň nobaňyz gelýär diýipdir. Oň yzynda birniçe sahabalaň elinde şemşir, gylyç, birniçesiniň elinde, köpüsiniň elinde taýak şoňa meňzeş zat bar, olary-da üçülenji ahyrky sepde goýupdyr. Siz-de üçüňize-de aýdýan diýipdir. Tä men höküm etýänçäm biriňiz atmana-da ejazaňyz ýok, öwe süýşmäne-de ejazaňyz ýok diýipdir. Tä ahyry men bir aýdaryn, Ugramaly daýaw duruň diýip gygyraryn, şondan beýläk ugramaly diýipdir. Ine, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öwwelin bar sahabalaryny sefe goýup, äwwel naýzaly, oň yzyndan tirkemally, naýzalylaň arkasy bolmaly. Atly aňyrdan gelýärkaly 200 atly bar-da kafirleň içinde. Atlylar deslap gaýtjakda. Siz atyň öňünde duraňyzda naýzalylara arka bolupda atyň üstündäkileri atmaga siz durarsyňyz diýipdir. O hem aýdypdyr at ýerlere, In denel kawmu minkum fanzahuhum bin nubul. Eý tirkamalla, eý ok-ýaý atjaklar, gowy gulak asyň diýipdir. Tä ýakynjaňyza gelip, ýagşy urjagyňyzy anyk bilmeseňiz atmaň diýipdir. Hetmen şu deger diýseňiz atyň, Westabiku nubulakum. Ýaý okuňyz az-ha, siziň tiriňiz az diýipdir. Hesap şo-da atyň diýipdir. Okumyz tamam boldy diýip, biriniň ýüzüni gözleşämaýlyň diýipdir. Daň atýança doga edip durdy, ýene-de pikirlerini işledip otyr. Biziň-de wezipemiz kynçylyklarda Alladan diläp durmaly, öz bernamamyz bilen-de bolmaly. Hereket etmeli, Alladan bereket dilemeli. Gysgasy şu. Oňam men buýurýançam hiç haýsyňyz gymyldamarsyňyz, sep goýupdyr, naýzaly, yzyndan tirkemally. Emme ahyrky üçülenji sepdäkilere aýdypdyr, Ve lâ tesullu suyûfe hattâ ýagşûkum. Emme üçülenji sepdäki, ýagşy kafyrlar orta gelip, siziň üstüňize gelýänçä öe süýşmersiňiz, defaýy durarsyňyz, ýagşy üstüňize gelende şonda gylyç taýak bulap şonda uruşmaly diýipdir. Deperäkde durup, hemmeleriniň üstünden durup, sepleri dogrulaberipdir. Allah Taala Kurany Kerimde 28-nji parada bir sure bar. Suraň ady näme? Sureýe Saf. Sep diýdigi. Bir aýada Hudaý Taala aýdýar: Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Innallaha yuhibbullezine yuqatilune fi sebilihi saffa. Innallaha yuhibbullezine yuqatilune fi sebilihi saffa. Keennehum bunyanun marsus. 28-nji para, Sure-i Saf, dördülenji aýa. Manasyny gör. Innallaha yuhibbullezine yukatilune fi sebilihi saffa. Hudaý Taala özüniň bendelerini gowy görýär, janymy berjek diýip, namaza duran ýanak sep tutup durýar-la diýipdir. Jeň meýdana Resulullah jan sahabalaryny eýnihu namaza durjak ýanak sep tutdurypdyr. Hudaý Tagala-da aýdýar, Men gowy görýän bendelim ahyr özüniň janlaryny orta oklap, saffä sep tutýarlar. Nähili sep? Keennehum bunýanun marsus, filizzi diwar ýanak bolup durýarlar diýipdir. Gurşun guýlan diwar ýanak bolup, Bunýanum marsus, gurşun guýlan diwar ýanak. Äwwelkinä döwüp geçjek bolsaň işiň bar, ikilenjini döwüp geçjek bolsaň işiň bar, üçülenjä goşuljak bolsaň işiň bar diýdigi. Janyny almasaň geçirjek ýaly-da. Ine Allah Taala Kurany Kerimde saf diýeni şol Resulullah janyň ihtira edip sep tutduryp sahabalaryny goýany. Emme sep tutup duka. Sahabalaryny sepe tutup duka namazda nah çekmeýäsmi? Alamat goýmaýasmy? Dogruja durmaly diýip. Eýni hu şo jürek Resulullah janyň elinde bir ok bir tir barmyşdy. Şony eline alyp, Yzeňrak, yzeňrak, öwräk, öwräk diýip, lap aýaklaryny deňledip, dogruja namaza durjak ýanak sepe goýupdyr. Kana sallallahu aleýhi we sellem ýa'dilu sufufe, likeý tekune mustakime, muterassa. Seplerini dopba-dogruja gaýym durar ýanak bir diwar ýanak edip, Seplerini tutup duranmyşdyk. Elinde-de bir tir, bir ok barmyşdyk. O hem bir adam, sahabalaň biri, ady Sewad, razyýallahu anh. Birimi sepden çykyp duranmyşdyk. Fata'anahu sallallahu aleýhi we sellem fi batnihi we kal, Istewi ýa Sewad! Oň elinde oky barmyşdyk Resulullah janyň tir, şeýle itikläp durşuna, Sewat diýýäniň gursagynyň etegräni içine dür takana, Dogruja dur, eý, Sewat! diýipdir. Pygambarymyz, Istewi ýa Sewat! Sepe gir diýipdir. Bireme öwräk süýşüp duranmyşdyk. Oňam Sewat aýdypdyr, Ýa Resulallah, ewja'teni! Wa kad ba'asakallahu azza we jelle bil adli wal hakki. Ýa Resulallah, içimi agyrtdyň, gaty degdi maňa diýipdir. Hudaý seni hak bilen iberdi, adalat bilen iberdi. Fe akidni, hakymy aljak diýipdir. Sahabalaň biri Içimi agyrtdyň, gaty urduň içime diýipdir. Hakymy aljak diýipdir. Hudaý seni adalat bilen iberdi. Allah Taala seni hak bilen iberdi. Gursagymyň eteginden itiklediň, awundym diýipdir. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hiç zat soramany, Hä, gaty degdimi? Hä, ýuwaş degdimi? Awundyrdymy, awundyrmadymmy? Näme boljak şu zaddan diýmän, derrew fekeşefe sallallahu aleýhi we sellem an batnihi we kale istakid. Pygamberimiz mübärek köýnegini ýokaryk galdyryp, gursagynyň etegini açyp, Hakyňy al menden diýipdir. Kamyl açypdyr. Owratyndan ýokary gursagynyň etegini açypdyr. Istakit hakyňy al menden diýipdir. Kyýamada goýmaýyn diýipdir. Kyýamat Medinä barýançak goýmaýyn diýipdir. Medine, aý jeň tamam bolsun gürrüň ederis diýmändir. E bi ne beýle ulukan adam. Eý ne beýle muny Allah Taala edep beripdir. Eý ne beýle bir serdar adam bi. Eý ne beýle pespäl adam. Eý ne beýle bir baş bolup oturmaly eziz adam bi. Fekeşefe an batnihi sallallahu aleýhi we sellem we kale istaqid. Gursagynyň etini sahabalar aýdýar Resulullah janyň gursagynyň etini agyny hakkyt gördük diýär. Erkek adamyň gursagynyň etegi göbekden ýokary awrat däl-la, hakyňy al diýipdir. Oňam ol sahaby öwräk süýşüpdir, fa'tanakahu faqabbala batnahu şerif. Öwräk süýşakany, gujaklakany dogry şu taýyndan ogşapdyr. Oňam Resulullah jan aýdypdyr, Ma hamalaka ala hada ýa Sewat? Eý Sewat, näme edýäň sen diýipdir. Hak aljak diýdiň diýipdir, garnym açdym gaýtam ogşaýaň diýipdir. Oňam Hezreti Sewat aýdypdyr, Ýa Resulallah, hazara ma tera? Ýa Resulallah, görüp otyň diýipdir. Men-ä işte giderin, ölerin, dünýeden geçerin, şehit bolaryn diýipdir. Ýagny başarsam yzyma gaçjak diýen pikiri dagy ýok-ha. Hazara ma tara, görüp otyň diýipdir, işte biz-ä gitjek dünýeden diýipdir. Fe aradtu en yekune ahiral ahdi en yemesse jildi jildeke, jildi jildeke, jildi jildeke. Dünýeden-ä geçjek diýipdir. Içdi içgin goşun kafirleň görünse, hemle bolar, dofulmak bolar, men-ä ölerin diýipdir. Ahyrky dagygalamda gowy gördüm, meň ennamym bir halys arada parça bolmany, köýnek bolmany ennamyňa bir degip galsa diýdim diýipdir. Bir bereket bolsun diýdim diýipdir. Ýöne seni görüp galmagyma razy bolmady ýüregim diýipdir. Bir ennamyňa degirip galaýyn diýdim diýipdir. Şondan çürim hem dodagymy seň mübärek içiňe degirdim, hem ogşadym diýipdir. Resulullah jan duaýy haýyr etipdir oňa. Ine, üstünde durmaýyn, zulm etmesizlik, bir bendäň hakyny bermek, içeriň-daşaryňy narahat etmän goýmak, hakly adamy razy etmek, ony aý bu gün ertir göreris diýmesizlik, aý birki aýdan, aý birki ýyldan, aý näme diýip näçe aý-ýyl üstünden geçirmesizlik, Be hususy kyýamada goýmasyzlyk ulukan durşuna ders, muň üstündäki dersi mu'min musulman adam özi alar diýip goýaýly, munda-da men dursak gürrüňden bireme çykjakda. Seplerini dogrulapdyr Resulullah jan sahabalaryň. Sepiň daşyndan özi aýlanýanmyş. Oňam depäň üstüne çykyp gaýta seplerini gözleýänmiş. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalarynyň öňüne baryp hutba okypdyr. Allah Taalaga hamd aýdypdyr. Oňam aýdypdyr, Eý sahabalarym, fe inni ahussukum ala ma hassakumullahu taala we taqaddas. Eý sahabalarym, Hudaýyň höweslendiren zady siziň jihad edip janyňyzy berip jennete barmagyňyz, men-de sizi şoňa gaşyn höweslendirýän diýipdir. Eý sahabalarym, janyňyzy orta oklap işde öwe süýşmeli bolýaňyz diýipdir. Eý, sahabalarym, sabyr ediň, daýaw duruň diýipdir. We innes-sabra fi mewatinil be's mimma yuferrijullahu teala bihil hemme. Heý, bir agyr-agyr kynçylyk ýerde Hudaý üçin sabyr eden adama Hudaý kynçylyklary aşjakdyr diýipdir. Yzyndan aýdypdyr, Eý, sahabalarym! Lä ýukatiluhum el-ýewme rajulun feýuktal sabiran muhtesiben. Mukbilan gaýra mudbir illa adhalahullahu taala al-jenneh keza fi sirati ibn Hişam. Eý sahabalarym diýipdir. Şu günki gün her kim işdä kafirler dofulanda yzyna gaçmasa, öwi bilen bolsa, tä men hökm etýänçäm yzyna gaýtmasa, şol adamda janyny berse, ruhy çykakany dogry jennete barjak diýipdir. Arada güýmenmek ýok diýipdir. Illa adhalahullahu al-jennah. Şu günki gün şu Bedir jeňinde her kim janyny berse, dogruja jennete barýar diýipdir. Öwde jeň bar diýip durmaň, öwde jennet bar diýipdir Resulullah jan. Ýagny güýmenmek ýok diýipdir. Ruh, şu mahal biziň bedenimizde ruh bar-da, dünýe zyndanynda ruhumyz dur. Dünýe zyndanyndan çykanda güýmenmänjik dogry jennete eltiljek diýipdir. Oňam sahabalaryny daýaw durmalydyr. Olaň ýüreklerine takwiýet, şujaat guýup, hem doga haýyr edip, hem-de yza gaçsaňyz haramdyr-ha diýipdir. Yza gaçmak haramdyr jeňde diýipdir. Yza-da gaçyp gaýdamaň diýipdir. Öwe gitseňiz-de jennet bar diýip, sahabalaryny terbiýet beripdir. Sepleri dogrulap, sahabalaryny terbiýet berip bolanda, Welemma zaharal müşrikun we ra'ahum sallallahu aleýhi we sellem kad akbalet bid-duru'is satira wal aslihatis şakiýa. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öňüni gözläpdir, görse kafyrlar aňyrdan kän bolup gelipdirler. Müň nefer dagy bar, tamam tekmil, mujahhaz, köpüsi-de zerehi doldy, 200 at, sany ýok diýe aňyrdan görnüpdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem doga etmäge durupdyr. Allahümme hazihi Kureýş kad akbalet bi huýalaiha we fahriha tuhadduka we tukezzibu rasulaka Allahümme fenasruka ellezî we'adteni Eý bar Hudaýa! Ine Kureýş geldi, mütekebbir bolup gelýär şula diýipdir. Seň sahabalaň, seň musulmanlaňy we seň rasulyňy darga-dars diýip gelýärler. Saňa duşman bolup gelýärler. Seň pygambaryňy tekzip edip, ynanman gelýärler. Hudaýa özüň wede berdiň maňa, şo wedäňi şu gün maňa ber, şu gün şolary biz darga deýli diýipdir. Allahümme inneke enzelte aleýýel kitabe we emerteni bis-sebati we wa'adteni ihdet-taifeteýn inneke la tuhliful mi'ad. Eý bar Hudaýa sen maňa Kur'an inderdiň diýipdir. Eý bar Hudaýa sen maňa buýurdyň gaýym dur diýdiň diýipdir. Biz-de şu günki gün durjak diýipdir. Eý bar Hudaýa özüň maňa wade berdiň, iki taýfaň birini seň ygtyýaryňda goýup, iki taýfaň birini siziň eliňiz bilen dargadaýyn diýdiň. Hudaýa şu öwümdäki duran kafyrlar şolar bolsun. Inneke la tuhliful mi'ad. Hudaýa sen wadä ters bolmaýaň. Hudaýa seň rahmatyňdan dileýän diýip doga etmäge durupdyr. Ohan Hudaý Taala rahmatyny dökmäge durupdyr. Owalky bolan rahmat Wa min gudratillahi tebaraka we taala en ja'alal muslimina qablal qital fi a'yunil müşrikina qalila. Owalky Hudaý Taalaň şol gudratyny dökeniniň biri kafirlaň gözüne musulmanlary az kökezipdir. Biz kän kökezmeli diýjekda, ýok. Hudaý Taala musulmanlar 300 nefer, musulmanlary bir 20-30 nefer etip kökezipdir. Ta inke, eger turandan musulmanlary kafirlaryň gözüne kän kökezse, kafirlar yzyna gaçyp gitjek. Gaçyp gitmezler ýaly, musulmanlar elleri bilen kafirlary gyrar ýaly, kafirlar gaçmaz ýaly, musulmanlary bir 20-30 nefer etip kökezipdir Hudaý Taala. Bula beýlek, emme o bir tarafa. Kafirlary-da musulmanlaryň gözüne az kökezipdir. Müň nefer-de kafirler. Olary-da altmyş-ýetmiş nefer etip kökezipdir. Musulmanlaryň ýüregi dargyp, gorky ýüreklerine düşmez ýaly. Hudy Kurany Kerimde 44-nji aýa Sure-i Enfalde dogruja şu gürrüň bar-da. Teberrukan okaýaýyn. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalila ve yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiyallahu emran kana mef'ula ve ilallahi turja'ul umur. Hut Kur'an-ı Kerim. We iz yurikumuhum iz iltakaýtum fi a'ýunikum qalila. Hudaý aýdýar, Eý musulmanlar, eý sahabalar, eý Resulullahyň sahabasy! Ol kafyrlara sataşaňyzda, siziň gözüňize kafyrlary az kökezdim. We yukallilukum fi a'ýunihim. Kafyrlary siziň gözüňize az kökezdim, sizi-de kafyrlaryň gözüne az kökezdim. Tä Hudaýyň hökmi ýörüýer ýaly, Hudaýyň buýrugy ýörüýer ýaly, Hudaýyň aýdany bolar ýana, we tamam zat Allaň aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. We ilallahi turjaul umur. Hemme ýerde Allaň aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ohan kafirlerden Gubäs diýen biri öz içinden aýdypdyr, Lew harajat nisa'u Kureýş leraddet Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem we ashabe. Heý, bu musulmanla, bula otuz-kyrk nefer-de diýipdir. Biz muňa zähmet çekip, müňlerçe nefer bolup çykdyk. Muňa Mekgäň birnäçe heleýleri gelse-de, bulary kowup biljek diýipdir. Şähatda Hudaý olaň gözüne az kökezipdir-de. Tekrar edeýin, kafyrlardan Gubäs diýen biri aýdypdyr, Wiý diýipdir, bi Muhammedi sahabalarynyň azlygyny diýipdir, Hudaý olaň gözüne az kökezipdi-ha. Gaçyp gitmedi-le ýanak kafyrlar. Mekgäň heleýleri-de çykyp gelse bular kowalajakdyr diýipdirler. Bula bir, emmä musulmanlardan-da Ibni Mesud näme diýýär? Lekad kullilu fi a'ýunina hatta kultu li rajulin etarahum seb'ine kale erahum mi'eh. Subhanallah. Ibni Mesud aýdýar, musulmanlaryň içinde ýanymda bir sahabalaryň biri bardy, şoňa aýtdym, Eý, şu kafyrlar müň nefer ha indi. Şu kafyrlar 70 nefer dagy barmaý diýdim diýýär. Ýanymdaky aýtdy diýýär, 70-ä däl, aý bolsa 100 nefer, 70-den kärräk diýdi. Iki tarapda biri-birine gözüni az kökezipdir Hudaý Taala. Ýöne bir gürrüňde aýdaýyn, çyn galsa şudur şuna galjak. Ýaňky Gubäs diýen adam-a kafyrlardan içinden aýtdy. Wiý, bulaň azlygyny, kafyrlaň heleýleri-de gelip bulary kowalap biljek diýmedimi? Şol aýdýa, näçe ýyl mundan soňra, ýaňky jeňden soňra, näçe ýyl soňra Medinä bardym diýýä. Medinä baryp, Muhammet irdi diýdim diýýär, sallallahu aleýhi we sellem. Gowy düşüneýliň. Oham palan ýerde diýdiler. Men indi bardym sahabalar bilen oturanmyşdyk. Fesellemtu aleýhi. Oham Resulullaha salam berdim. We aleýkden soňram maňa aýtdy, Ýa Gubäs! Entel kail ýewme Bedrin! Lew harajat nisa'u Kureýş leraddet Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem we ashabehu. Näçe ýyl soňra Medinä bardym diýe, şol içinden aýdan adam-ha, kafirliňe heleýleri-de bular kowalap biljek diýip. Eý, Gubas! Ýadyňa düşýämi näçe ýyl mundan ozal Bedir jeňinde içiňden aýtdyň? Kafirliňe heleýleri-de bular kowalap biljek diýdiň. Gubas aýdypdyr, Ýa Nebiýallah, wellezî ba'aseke bil hakky! Allah bilen and içýän diýipdir Gubas. Mä tahaddese bihi lisani we la tarafrafat bihi şefetaýe. And içýän şony men dilime getirmedim. Dodagym gymyldadyp aýtmadym diýipdir. We ma huwe illa şeýun hajese fi kalbi. Men fakat içimden aýtdym şony diýipdir. Fakat ýüregime düşdi diýipdir. Içimden, ýüregimden aýtdym, Muna kafyrlaň heleýleri-de gelip kowalap biljek diýdim. Şony men ýanymdaky birine aýdamakdym, dodagym-da gymyldadamak, dilim-de aýdamak şoň bilen diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallahu wahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şo da musulman bolupdyr. Şol Gubas soňram musulman bolýar-da. Ýüregindäkisini Hudaýyň izni bilen Resulullah jan habar berensoň. Beherhal gireýliň öz jeň meýdanyna. Iki tarapda biri-birine az kökezipdir Hudaý Tagala. Emme Rasulullah janyň gözüne-de az, emme hakykaty bilip dur. Bilip dur olar müň nefer dagy bar. Olar heý bir teçhizat tekmil. Hudaý Tagala bulara nemet edip gözlerine az kökezenini bilip dur. Indi jeň meýdany ýetip gelýär. Indi basymlykda uruş boljak. Welemma nazama sallallahu aleýhi we sellem sufufe jeýşihi we asdara awamirehu raja'a ilel ariş. Seplerini dogurlap, hemme buýruklaryny aýdyp, hemme bernamalary tertip edakana, ýortyp depäň üstüne çykyp, ol gije bejerilmedimi bir telär bejerildi, saýban bejerildi. Şoň etegine girip, içine giripdir. Ýanynda-da Ebu Bekrini Syddyk barmyş, gapyň agzynda-da Sa'd ibn Muaz razyýallahu anh birnäçe jowan oglan bilen gapyň agzynda durmuşdy, teläriň ýanynda. Bir wagt kafirler Resulullah doflamasyn diýip. Oňam Resulullah jan ol saýaban, ol kölgäň etegine, ol teläriň etegine girip doga etmäge durupdyr. Mä zâle yed'û hattâ kâle fî duâihi, Allahümme enjiz li mâ vaadteni. Allahümme in tehlik hâzihil isâbetu min ehlil islâm felâ tu'bed fil ardy ebedâ. Allahümme in şi'te lem tu'bed fil ardy ebedâ. Kän doga edipdir. Ahyrynda-da aýdypdyr, Eý bar Hudaýa! Bütin agşam daň atýança namaz okyp doga etdi. Ýaňy doga etdi. Indi basymlykdan bäş-on dagyga aňyrsy jeň başlajak. Gaýta teläriň etegine girip, Eý bar Hudaýa! Şu günki gün men basaýyn şu kafyrlary, şu günki gün maňa wädäňi ýüze çykar. Oňam yzyndan aýdypdyr, Eý bar Hudaýa! Men Resulullah şylaň arasynda. Şyla-da bir üç ýüz nefer. Hudaýa, şylar eger heläk bolsa, indikilap hiç kim seni ybadat etýän tapylmaz, ýa Rabbym Allah diýipdir. Eý bar Hudaýa, eger şylar heläk bolsa, indiden beýläk hiç kim seni tanyjak däl diýipdir. Kyýamada çenli Allah diýen boljak däl. Seni dogry tanaýan boljak däl. Ýa iňki, Eý bar, Hudaýa, şular heläk bolup, indem beýläk saňa hiç kim ybadat etmelilädenmi? diýipdir. Oňam şeýtdirip, aňyrrak-aňyrrak, ilerläp-ilerläp doga ediberipdir. Hatda gerşinde bir iki gerşine oklaglyja bir parça barmyşdyk, ýere gaçypdyr. Elini göterip, elini göterip, Eý bar, Hudaýa! Eý bar, Hudaýa! diýip barşyna, mübärek gerşindäki parça ýere gaçypdyr. Fe ahaza s-siddiku ridaahu. We alkahu ala menkebeyh, sümme eltezemehu min weraih. Ebu Bekri Syddyk ýanyna müşdik parçany alyp, arkasyndan gujaklap aýdypdyr, Ýa Nebiýallah, kefäke, kän doga etdiň, bolar indi, ýa Resulallah diýipdir. Kän ilerlediň, Hudaý seň dogaňy hökman kabul eder. Gel ýa Resulallah, boldy indi ýa Resulallah diýip, arkasyndan gujaklap aglap, Resulullahdan şeýle isleg edipdir Ebu Bekri Syddyk. Ýa Nebiýallah, kefäke, tunaşidu Rabbeke, kän Hudaýdan dilediň diýipdir. Seýunjizu leke, hökmän seň dogaň kabul diýipdir. Oňam pygamberimize Hudaý Tagala aýat iberipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Iz ýuhi Rabbuka ilel melaiketi enni ma'akum fetebbitul-lezine amenu seulqi fi kulubil-lezine keferur-ru'be fadribu fewkal a'naqi wadribu minhum kulle benan. Hudaý Tagala perişdelerine aýdypdyr, Eý, perişdelerim, iniň ýere gaşyn, Muhammediň sagyndan we solundan müň-müňden düşüň. Iz ýuhi rabbuke ilel melaike enni ma'akum. Eý, perişdelerim, baryň, iki zat bilen size buýurýan diýipdir Hudaý Tagala perişdelerine. Biri, Fesebbitullezine amanu. Bir toparyňyz jeň etmäne ejazaňyz ýok diýipdir. Fakat musulmanlaň ýüreginiň içine girdäň, gorkyny ýüreginden aýyryň musulmanlaň diýipdir. Musulmanlar daýaw dursunlar diýipdir. Fesebbitullezine amanu. Sahabalaň ýüreginde gaýym dursunlar diýipdir. Emma ikilenji bölek perişdelere Hudaý Tagala aýdypdyr, Fadribu fawkal a'nak, wadribu minhum kulle banan. Emma siz bölek perişdeler, siz jeňe girersiňiz, kafirleriň dogry boýnundan urup kellelerini ýere gaçyryň diýipdir. Wadribu minhum kulle banan, elini gylyç alyp Resulullah we sahabalara doflanlaryň barmaklaryndan uruň, kesilsin barmaklary diýipdir. Hudy Kurany Kerim, Sure-i Enfal, on ikilenji aýada ýaňky. Resulullah jan gözüni açyp, aýdypdyr, Ebşir ýa Eba Bekr, hâzâ Jibril, etâke nasrullah, âhidun bi'inâni feresihi. Eý Ebu Bekr, buşluk dogaň kabul boldy diýipdir. Halha Jibril gelýär, atyny eýdip gelýär diýipdir. Hudaý Tagala Jibril perişdäni Jeňgi Bedre gaşyn iberipdir, bar-da Resulullahyň ýanynda bol, kömekçi bol diýipdir. Etâke nasrullah! Hâzâ Jibril âhizun bi inâni feresihi, Atynyň uýanyndan tutup gelýär diýipdir. Hut Kurany Kerimde şu gürrüňlerde bar-da. Perişdeler önçäk müň, soňram 3000, soňram bäş müňe doldurdym diýýär Hudaý Tagala. Ine, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir howasy açylyp, jeň meýdanyna orta gelmeli bolupdyr. Indala'al qitalu bil mubarazatil fardiyye, feharaja minel jeýşil mekki selase. Kafirlerden üç nefer orta çykypdyr. Evvel bir üç nefer tek-tek uruşmaly diýipdirler. Jeňi, urşy evvel üç nefer orta oklap, sizden-de üç nefer çyksyn, şu üç pählewan bilen uruşsynlar diýipdir. Indi şu üç däne kafir çykyp gaýdypdyr Mekgeden bärik orta gelipdir. Indi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň goşunyndan-da üç neferi almaly. Üçüsi üç bolup biri-birine dofulsala-da bolýar, tek-tek urşsala-da bolýar. Hulasa mekgelilerden üç nefer orta çykypdyr, we talabu el-mubaraza. Üç neferiňiz çyksyn orta diýipdir musulmanlara. Feharaja ileyhim selasetun minel ensar radiyallahu anhum. Şolaň bolup durşuny görende, üç däne jowan sahaba, medineli sahaba, mekkeli däl, medineli üçüsi çykyp orta oraşyn ugra beripdirler. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Häý, siz öwrüliň yza diýipdir. Siz üçiňiz öwrüliň diýipdir. Mekkeli kafirler gelýär, mende mekkeli sahabalamy iberjek diýipdir. Kum ýa Ubeýde, kum ýa Hamza, kum ýa Ali. Eý Ubeýde bar orta diýipdir. Eý Hamza bar orta diýipdir. Eý Ali bar orta diýipdir. Ýeke-ýeke orta barmaly diýipdir. Fe-emmâ Hamza we Aliýun el-Murtaza razyýallahu anhumâ felem ýumhile en katalâhumâ, felem ýumhile en katalâhumâ, felem ýumhile en katalâhumâ. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh we Seýýidüşşuhada Hamza razyýallahu anhumâ olara tarapy eglemäni öldüripdir kafirleri. Emma Ubeýde biri-birini ýara edip, biri-birini ýara edip, biri-birini ýara edip, oňam hezreti Hamza bilen hezreti Ali kömekleşmäne baryp, ol kafyry öldüripdirler. Emma hezreti Ubeýde göterip bärik getiripdirler we birniçe gün soňra Medine-i Münewweräge gelýärkala Resulullah janyň özüniň mübärek huzurynda şehit bolup jan berýär, endamyndan kän gan dökülip. Ine, Bedr jeňinde öwwelin mübareze üç nefer çykdy, sahabalaň biri şehit, kafyrlaň-da üçüsi. Sahabalaň içinde hezreti Hamza, hezreti Ali, hezreti Ubeýde. Sureýi Haj, on ýedilenji para, on dokuzynjy aýa, ýigrimilenji, 21 birlenji, 22 ikilenji we 23 üçülenji aýa şolaň hakynda nazyl bolýar-da. Sure-i Haj, 21, 22, 23, 24-nji aýa. A'uzu billahi mineş-şeýtanir-rajim. Hâzâni hasmâni ihtasamû fî rabbihim. Fellezîne keferû kutti'at lehum thiyâbun min nâr. Yusabbu min fewki ru'usihimul hamim. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. We lehum mekami'u min hadid. Hut Allahyň kelamy ýaňky alty neferden çürim inýär. Häzäni hasmani ihtasamu fi rabbihim. Bir kafir, bir musulman, iki dawager Hudaý üçin jeň edip otyrlar diýipdir. Häzäni hasmani ihtasamu fi rabbihim. Iki däne dawager, Hezreti Ali tarap bilen, Hezreti Hamza tarap bilen, Hezreti Ubeýde tarap bilen. Fellezine kafaru kuttiat lehum siyabun min nar. Ol kafirlere otdan bolan köýnegi teýýarlykly kesigilje goýuldy olardan çürim diýipdir. Oňam jähennemiň azabyndan ýaňky okaýan aýalamda bar. Ony aýtsam gürrüňden geçjek. Oňam yzyndan-da ýaňky okalan aýada, Emme imanynda bolupda, ameli salyhda bolarlara Hudaý Taala jenneti berjek we jennetiň içindäki nemetleri aýdýar. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh and içip aýdýanmyşdyk, şu aýa biziň hakymyzda indi diýip. Ýaňky aýa alty neferiň hakynda indi diýip soňam hemişe aýdýanmyşdyk-da. Sure-i Haj on dokuzynjy aýa. Inşaallah ýene wagt bar bir üç-dört dagygadan tamam ederin bir ýere getireýli. Oham kafyrlar bu ýagdaýy görüp gahara münüp hemmesi birden dopulypdyrlar bärikli. Oňa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Eý, sahabalarym, şuddu, beter daýaw duruň diýipdir. Gorkmaň diýipdir. Allah arkaňyzdyr diýipdir. Aýagyňyzy aldyramasyn diýipdir. Hudaý Tagala perişdeleri iberdi diýipdir. Kumu ila jennetin arduhas-samawatu wal-ard. Eý, sahabalarym, biliň diýipdir. Haýsy biriňiz dünýeden geçseňiz dogry jennete girýäňiz, ol jennetiki fakat ini, boýy däl, ini, Ýedi gat asman we ýerden nolakan diýipdir. Ýedi gat asman we ýer ýaly. Oňam bir medineli sahabalaryň biri aýdypdyr, Ýa Resulallah, jennetiň ini ýedi gat asman ýer ýalymy diýipdir. Hawa diýipdir. Beh, beh diýipdir. O näme beh, beh diýýäň diýipdir ýaňky Resulullah jan ol sahabaga. Onda diýipdir, Men-de şolardan bolarynmyka diýip umyt edýän diýipdir. Jennetiň ysy geljek bolýar diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, sen şolardan diýipdir. O hem elinde birnäçe däne hurma barmyşdyk ýaňky sahabaň. Şony ýeke-ýeke iýip duranmyşdyk. Ýa Resulallah diýipdir. Bu hurmalary iýemden soňram jennete girjek bolsam daş bolýar diýipdir. Hurmalary äp berakany şo durşuna orta gaşyn diýipdir. Şo durşuna-da şehit bolupdyr. Resulullahyň aýdan Hudaýyň wahýy bilen Resulullahyň aýdan sözi dogruja jennete giripdir. Hurmalary iýýänçäm, meselem, dört-bäş dagyga boljak, giç bolýar diýipdir. Daş bolýar jennete girmegim diýipdir. Äpberk goýberipdir. Öw agaşyn baryp-da, jennet diýensoň öz-özi höweslenip, Uruşyp, tarapdan-da gyryp, özi-de şehit bolup galypdyr. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi wesellem, sahabalary, kafirler orta gelip, indi ýagşy üstüne gelenseň, indi daýaw durup uruşmaly edip emr edipdir. Faqamal muslimuna yuqallibuna as-sufufa we yaqta'una al-a'naqa we qatalu ashaddal qitali. Emma jeň meýdana girenlerinde, Sahabalar bile-bille bilen urşup durlar. Birden kafyryň biriniň kellesi ýere gaçýan, kimiň uranlygy belli däl. Perişdeler urýan bolmaly. Birden biriniň eli ýere gaçýan, kimiň uranlygy belli däl. Birden biriniň aýagy ýok bolýan, kimiň uranlygy belli däl. Bir rowaýatdan-da aýdaýyn, Beýnema rajulun minel muslimin ýewme izin ýeştettu fi isri rajul. Sahabalaň biri gelip Resulullah aýtýar, Ýa Resulallah, soňram gürrüň berýärler. Şu kafyry kowalaýan yzyndan uraýyn diýip, ýetip barýarkam, iz semi'a zarbatan bis-sawti, bir ses eşidýän diýipdir, ýokarymdan şallagyň sesi, gamçyň sesini diýipdir. Döwregim gözýän adam göremok diýipdir. Öňümdäki kafyry uraýyn diýsem, oňa çenli feharra mustalkiýan, görsem şo durşuna ýerde ýatyr, kafyr urupdyr. Fenazara ileýhi feizâ huwe hutime enfuhu, görsem dogry burnundan şallak urupdyrlar. Perişdeleň biri urýan bolmalylar. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Jibril perişdeden sorapdyr. Şuny aýdaýyn tamam etjek. Jibril perişdeden sorapdyr jeň meýdanyndan soňram Menil kail ýewme bedrin minel melaike akdim haýzum Eý doganym Jibril diýipdir. Kim haýsy perişde etdi şo diýipdir. Haýzum diýen aty bardy diýipdir. Öwräk atym diýip diýipdir şony küşläp öwe gaşyn barýardy diýipdir. Haýsy perişde etdi şo diýipdir. Sesini eşitdik diýipdir. Sahabalar-da eşidipdir şoň sesini. Akdym Haýzum diýenmişdik. Atynyň adymyşdyk Haýzumda. Haýsy perişde etdi şo diýipdir. Hezreti Jibraýyl jogap beripdir. Mä kullu ehli semai arif. Mä kullu ehli semai arif, keza fi siratil halabiýe. Hemme perişdeleri men tanaýamak diýipdir. Asmandaky perişdeleri hemmesini men tanaýamak ýa Resulallah diýipdir. Bilmeýän haýsy perişdedigini diýipdir. Allah Tagalaň kömek edip iberen perişdelerinden diýipdir. Çyndan bir bilmeli derslerimiz bar. Kärräk suratynda inşallah hyzmatyňyza ýetirip, indiki hepdelerde ýene yzyny alyp gideris päk Allaň köklemegi bile. Emma geçen hepdede bir gysgajyk gürrüňleri galypdy. Bedr jeňiniň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jan çekip Allah Taaladan diläp, aglap, Hezreti Eba Bekrin Siddik razyýallahu anh gujaklap arkasyndan Ýa Resulallah, bular indi kän doga etdiň, Hudaý seň dogaňy kabul edendir diýip, Allah Taala-da perişdelerini iberipdi. Feja'a ensariyyun esiran. Häzir jeňiň içindäki gürrüň ýöne şol perişdeleň kömege gelenden bir gürrüňlerinden Pygambarymyzyň mübärek mähzerine medineli sahabalaň biri mekgeli kafyryň birini tutup esir etip getiripdir. Ohan, ol esir aýdypdyr, Inne hâzâ wallahi mâ esarani. Şyla meni esir edenak sen meň ýanym meni seň ýanyňa getirdi. Şyl adam meni esir edenak diýipdir. Laqad esarani rajulun ejlah min ahsenin nasi wejhen ma arahu fil kawm ala farasin ablaq. Ol esir bolan kafir Resulullah jana aýdypdyr, Meni esir eden owadan aty bardy diýipdir. Özi-de beter owadan adam, şol meni esir etdi. Şul adam-a meni esir edenak diýipdir pygamberimize. Oňam ol medineli sahaba aýdypdyr, Ýa Resulallah, ene esertuhu, men özüm esir etdim şuny diýipdir. O-da diýipdir, Ýok, meni esir eden adam bi siziň güruhyňyzyň içinde görünenak diýipdir. Oňam Pygamberimiz ol sahabaga aýdypdyr, Uskut, fekad eýýedekallahu teala bimelekin kerimin. Sen otur diýipdir, maňa aýdýanyň dogry diýipdir. Hudaý Teala bir gowy perişdeleň birini saňa kömekçi edip iberdi, şoň kömegi bilen sen şuny esir etdiň diýipdir. Hulasa, Bedir jeňinde Hudaý Teala iki tüýsli perişdeleri iberipdir. Bir topar perişdeleri fakat musulmanlaryň sanyny köpeltmeden çürim we bir toparda ýörite musulmanlaryň kalbyna jaýlylyk oklapdy, kafirler bilen uruşmaly, kellelerini kesmeli, barmaklaryny kesmeli, hulasa jeň meýdanyna girip kömekleşmeli bolupdyr. Emma Indiki asly metlep gürrüň. We iz zeýýene lehumuş-şeýtanu a'malehum. Hut Allaň kelamy Enfal surasy onulanjy paraň ikilenji sefhesinde hut Kurany Kerimiň gyssasy. Şu Bedir jeňiniň içinde-ha. Iblis kafirleň arasynda barmyş şonda jeňi Bedirde, şeýtanlaň başy. Bir topar diýýä, Ö şeýtan diýen zat ýok ki diýýä. Kuran Alla aýdýa, iblis ba diýýä, şeýtan ba diýýä. O gürrüňe girmäýli. Iblis bir adamlaň suratynda bolup, ozal kafirler Mekgeden gelýärka, men-de size ýoldaş, men-de size kömekçi diýip, Ebu Jehliň dogany bilen elleşip gaýdypdyr. Oham Iblis görüpdir, Jibril perişde gelip otyr. Perişdeler bilen bile gelipdir. Welemma ra'a iblisul la'in ma yef'alul melaiketu bil müşrikin ferra we nakasa ala akibeyh. Jibrail perişdäni görüpdir. Görse, ýanynda-da perişdeler bar, müň-müňden gelip otyr. Iblis yzyna gaçyp gidipdir. Oham Ebu Jehl, oň dogany Iblisiň eli bir-birini elleşip duranmyşdykle, elinde silkipdir. Barýan men diýipdir. Yzyna gaçypdyr Iblis, şeýtan. Oham oň dogany aýdypdyr, ýabyşypdyr. Dur diýipdir. Sen ýaşuly diýipdir. Oňa şo palan taýfaň ýaşulusymyka diýýän bolmaly. Sen ýaşuly diýipdir. Ozal men-de size kömekçi, men-de size arka, ýörüň tarap gyrarys diýip kömekleşip gaýtmadyňmy diýipdir. Fewekeze-şeýtanu fi sadri ahi Ebi Jehl, feelkahu. Şeýtan ol kafiriň gursagyndan tikläp, zyňk goýberipdir aňryk. Aňryrak git diýipdir. Onda ýerik barýaň diýipdir. Oňam şeýtan aýdypdyr, Inni ara ma la tarawna. Men görüp otyryn siziň görmeýän zadyňyzy diýipdir. Perişdeleri görýän diýdigi-ha. Allah Taala gudrat kelamynda şuny aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Felemma terâetil fi'etâni nekasa alâ akibeyhi ve kâle innî berî'un minkum. Inni beri'un minkum inni era ma la teravun. Hut Allaň kelamy şi. Şeýtan gaçyp barýarka aýdypdyr. Nakasa ala akybeýhi, yzyna gaşyn gaçyp gitdi. We gala inni beri'un minkum, eý kafyrlar, men sizden bizar diýdi. Inni ara ma la tarawna, siziň görmeýän zadyňyzy men görýän diýdi. Inni ahafullah, Hudaýdan gorkýan diýip aýtdy şeýtan. Betbagt mel'un gorkmagy bilen ýene-de imanyň içine girmändir ýöne. Ýa-da mynafygana gorkýan diýip aýdypdyr. Hut Allaň kelamy şi. Siziň görmeýän zadyňyzy men görýän diýipdir. Men-ä sizi ozal azdyryp gelen adam, indi näme işim bar, bizar gaçjak diýip, şo durşuna baryp derýaň içine garyp gaçyp gidipdir. Ine, Jeňgi Bedirde, Bedir savaşynda hakykat Allaň kelamy, şeýtan-da yzyna gaçyp gideni. Indi eý jowan dost, şu gürrüňiň üstünde bireme duraýlyň. Gowja edip ders almaly bir ulkan gürrüň bar. Ozal bular ýoldaş bolup gelýär. Tä tarapy basyp, musulmanlary gyryp, gülüp oturjakdy. Ine, şeýtanyň öz bernamasy şi. Iblisiň bernamasy şi. Eý, jowan, mu'min, musulman erkek we aýal dogan! Bir jowan oglan ýa bir jowan gyz oglanyň pikirine bir zat oklaýar gapdalynda durup şeýtan. O hem waswasa edýär. Ýa meselen, är-heleýi bar, müteehhil, adamsy bar, zenanasy bar, bulaň pikirine bir zatlar oklaýar. Jowan bolsa, näme sen jowan näme? Näme sen gülmeli dämi? Näme sen hoşluk etmeli dämi? Om ol soňra biabraýlygyny ýadyna salmaýar. Kyýamada hiç ýadyna salmaýar. Dünýeden geçjegini asyl ýadyna salmaýar. Şu dünýede-de biabraý boljagyny ýadyna salmaýar. Oň fakat birje zat ýadyna salýar, näme gülmeli dämi? Näme biz hoş geçirmeli dämi? Ýa är-heleý bolsa, bu seň zenanaň özi şeýle. Zenanaň şu hilli, o günäsi şoň boýnuna, sen haram iş etmeli. Ýa zenanak waswasa edýär, seň adamyň şu tüýsli kemçilikleri bar, adamyň saňa ýetişenak, adamyň seni inlemeýär, bolmaz ahym, meger sen zindigi etmeli dälmi, halk gülüp gezipbe, meger men gülmeli dälmi, näme etmeli dälmi diýýär. Oňam o-da şoňa hawwasyny berýär. Kurana, Allaň kelamyna şol şeýtanyň waswasasyny derňänak, tetbik edenak. A ýa şi şeýtan maňa waswas edýä, ýa şi pikirli meň kelläme düşýä, ahunyň kefine, mollaň kefine diýmäýliň. Hudaýyň kelamyna kök gelýämi, kök gelmeýämi, derňemeli şoňa. Oha, ýaňky jowan oglan bir wagtça günäge mübtela bolýa. Şol haram işi etýä. Indi iki ýoly galdy. Eý, jowan dost! Iki ýoly galdy. Tamam musulman adamlara Hudaý Taala bir keramat beripdir. Hudaý nemet etip bir zat beripdir. O-da näme? Adam deslap günä edende, öwwelin şu günä edende dünýe şoňa garaňkyraýar. Öz-özi ýygnanýar. Öz-özi hiç zatdan lezzet almaýar. Hemme zat manasyz bolýar. Öwwelin bar bir günäni edende. Ýagny adam şo jürek ýagdaýa baranda, Toba Hudaýa diýip öwrülse, utdy şol adam. Hudaý Taala muny tamam musulmanlara beripdir nemet edip. Keramat etip beripdir şuny. Her kim Allaha we Resulullaha imany bar bolsa, şo ýagdaýa-da düşýär-de. Owwelin bar bir adam haram iş etse, hut-bu-hut aglamana durýar. Hut-bu-hut öz-özi ýygnanýar. Dünýe garaňkyraýar. Oňam şonda, Eý, musulman! Öwrül diýdigi şu Hudaý taraplyýyn. Hiç ahun-molla gapdalyndan gürrüň gerek däl omuga. Şonda öwrülasa, utdy. Näme üçin? Ol günänini basym ýadyndan çykaryp bilýär. Hudaý-da oňa ýar bolýar, tobasy kabul hilinden. Emme şo garaňkyraýanda, emme dünýe şoňa garaňky bolanda, emme hiç zatdan lezzet almanda, muny bilmän şyk bolsa, ýene şo günäge barsa, ýene şo günäge barsa, ýene şo harama barsa, ýene şo harama barsa näme bolýar? Öwrenişýär indi ol garaňkylyga. Indi oňa ýugrulýar. Indi bişýär şol garaňkylyk bilen. Şol bilezzetlik bilen indi ýuwaş-ýuwaş ýüregi garaldy, ol edýän günäsi bar-a, oňa ähemiýet-de bermeýän. Muhammet Atdaki diýýär. Öz içinden şeý diýýär-ha. Aý näme hemme kişi günä edip-be, men bir ulukan zat edemaki diýýär. Özi ulukan günäge mubtala. Allah Tagalaň, Eý bendäm barma diýen işini edip otyr. Näme indi şoňa ýugrulypdyr, aslynda gözüne kiçijik bolup görünýär. Indi üç ýol galdy. Ýa şu dünýede biabraý bolýar. Biabraý boldy dämi? Indi şeýtan mundan hoşlaşýar. Indi hoş saýar. Eýni ýaňky gürrüňde. Indi men näme işim bar seň bilen diýýär. Dünýe ahyr biabraý edip oklaýar. Bir. Ýa-da ol adam ölende, ruhy çykanda, jany çykanda, perişdeler ruhuny alyp gidende indi şeýtan ondan hoşlaşýar. Şundan aňyrda zillet bolarmy? Şundan aňyrda horluk bolarmy? Şeýtany şeýtana meňzeş adamlar güldürip oturmaly. Bedir jeňinde, la Resulullahyň beraberinde mugabyl etmeli bolanda kafirleň arasynda dur. Hudaýyň kömegi gelende yzyna gaçyp gidip otyr. Ýaňy-da okydym, hut Kurany Kerimde bar gürrüň özi. Aý bir gürrüňdir-de aýdylar, aýdylypdyr-da diýeri ýaly däl. Allaň kelamy. Hudaý aýdýar. Eý mu'min musulman, Hudaý aýdýar, näme aýdýar? Febi eýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, Kur'andan aňyrdak nämä ynanjakkam şol adam diýip aýdýar Hudaý Taala. Bir adam Allaň kefine ynanmasa, mundan aňyrda nämä ynanmaly şul adam? Kimiň kefine ynanmaly? Nämäň kefine ynanmaly? Fe bi eýyi hadisin ba'dehu yu'minun. Bir adam Kur'ana ynanmasa, mundan aňyrda nämäge ynanmaly? Ýaňky gürrüňde Kur'any Kerimiň gürrüňidir. Haçan biabraý boldy dämi? Alem-jahan ýaýrapdyr, tamam hanybadalaň abraýyny gaçyrypdyr, indi şeýtan gitýär. Ýa ol ölenden soňram gitýär oň ýanyndan. Oňam näme bolýar? O ozal gülýärdi, hemmesi puç bolupdyr. Bigat pul harç etdi, ýalandanmyşdyk. Bigat aglaýardy şondan çürim, ýalandanmyşdyk. Bigat ömrüni geçiripdir şoň yzynda, ýalandan puçmyşdyk. Ýagny fakat hyýalyň üstüne zendigi etip geçiripdir-de. Fakat ýöne şeýtanyň waswasasyna berýän pikirlerine hawa, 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 hawa diýip, öz zat bilmeýän, Alham kulhuwallaň manasyny bilmeýän heleýi adamada geňeşip, biri-birine hawa berişip şeýdip-de dünýeden geçip gitmeli. Ahyrkyja Kurany Kerimde aýdýar. Şony aýdaýyn, goý bu gürrüň ders bolsun, oňam ýene yzyny alyp gideýli gürrüňiň. Hulasa Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. In kullu men fis semawati vel ardi illa atir rahmani abda. Laqad ahsahum ve addahum adda. Ve kulluhum atihi ýewmel kyýameti farda. Hudaýyň kelamy, Sure-i Merýem ahyrky aýalary. In kullu men fis semawati vel ardy illa atir rahmani abda. Allah Taala aýdýar, Ýerdäki we tamam gögüňdäki zatlar, aý, gün, hemme zat Hudaýyň huzuryna bende bolup gelmeli bolar. Yzy, Lekad ahsahum we addahum adda. Hudaý aýdýar, Tamam mahlukatyň sanyny men bilýän diýipdir. Ýaradyp goýup, habarsyzmyka diýamaň diýipdir. Lekad ahsahum we addahum adda. Tamam mahlukaty kiçijik adamjykdyrsyň, öz kelläň bilen hiç zat bilinmeýärmika da diýama diýipdir. We addahum adda, edet be edet bilýän diýipdir Hudaý Taala. Yzy we kulluhum ýewmel atihi ýewmel kyýameti farda. Emme kyýamatda tamam mahlukatlam ýeke-ýeke gelip mes'uliýetinden jogap bermeli maňa diýipdir. Şeýle bolansoň oňa näme diýilýär? Allah diýilýär. O jüre güýji bolmasa oňa Allah diýilmeýär. Şo jüre güýç bolansoň oňa Allah diýilýär. Allah Zülcelal diýilýär. Hemmämiz oglan uşak, ene-ata, älem-jahan we kulluhum tamam mahlukat ätihi Hudaýa geljek ýewmel kyýame kyýamat gün ferde, ferd. Ýeke, ýeke, ýeke jogapgüw bolmaly. Şonda ynsan görjek, ah, biderek bazaryň şuluklygyna allanypdyr. Biderek danyşgaň şuluklygyna allanypdyr. Biderek pasažyň şuluklygyna allanypdyr. Biderek bazaryň şuluk ýerlerine allanypdyr. Ýadyma salmandyryn, Alla aýdypdyr maňa bir gün ýeke geljekdigiňi. Bir gün ýeke hesaplaşjagyňy. Ol şuluklyga allanakana, ol ýeke sataşjagymyzy ýadymyzdan çykaramaýlyň. Özüme-de gerek nesihat we siz doganlama-da nesihat diýip aýdýan. Hemmesini Allaň kelamyndan aýdyp otyr. Ol şuluklygyň içinde mahyr-muhyra salakana, şeýtana allanakana güldürip goýamaýlyň. Emme Rasulullah janyň mübärek gürrüňiniň yzyny alyp gideýli. Jeň meýdanyndan musulmanlaryň hökmi yza gaçmak haram. Nämeden çürim? Çon jeň meýdanyndan her kim gaçsa, başga leşgeriň howasyny pert etýär. Her kim yza gaçasy gelýär. Bede'et emaratul feşli fi sufufil müşrikin. Şeýtan adam suratynda yzyna gaçansoň, perişdeli-de kömekleşip, Kuran ýykan bolup duransoň, kafyrlar sepleri behem urulmaga dürtdir. Her kim gaçmagyň pikirine düşesi gelipdir. Bedr jeňinde oňam uly betbagt Ebu Jehil aty bilen aralaryna aýlanyp, Näme o palany gaçyp gitdi diýip siz höwre gowşak durýaňyz diýipdir. Ol üç däne, dört däne pähliwanymyz öldi. Ola öldi diýip dagy gowşak durmaň, ola howlukdyla diýipdir. Ol hezreti Hamza, hezreti Ali Murtaza olaň öldüren adamlaryny aýdýar-ha. Olara howlukdyla diýipdir. Biz nagadar sanymyz kän diýipdir. Daýaw duruň diýipdir. Ebu Jähl şikes aýdypdyr. Aham. Adam-da öldürmäň diýipdir. Ýeke-ýeke tutdaň süýräp Mekgä alyp gideýliň diýipdir. Gowy kökezeýliň güýjümizi diýipdir. Şeýtdirip aýlanyp duka, ol betbagtyň-da ajaly gelipdir. Ebu Jähl. Hezreti Abdurrahman ibn Awf aýdýar, Inni lefis-saffi ýewme bedrin izeltefettu. Gowy gulak asyň. Jennet bilen buşlanan Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anh aýtýar, Bedir jeňinde bir döwrügim gözledim, görsem sagymda we solumda medineli sahabalardan 20 ýaşyň döwrügi, feteýany! Juwan oglan, iki nefer, biri sagymda, biri solumda, maňa aýtdylar, Eý, agam! Ýa ammi, hel ta'rifu Aba Jehlin? Ebu Jehli tanyýaňmy? diýdiler. Ol ikisi näme diýip tanyýanakla Ebu Jehli, iki juwan oglan? Şon bilen Medineli juwan oglan. Medineli musulmanlardan. Ebu Jehli tanyýaňmy diýipdirler Abdurrahman ibn Awfa. Oham Abdurrahman ibn Awf jeňiň içinde aýdypdyr, tanyýan diýipdir. Wa ma hajatuka ileýhi ya ibn ahi? Ebu Jehl bilen näme işiň bar diýipdir. Şol Ebu Jehle barjak bolsaň gyn, olaň farmandasy bolansoň döwründe adam kän bolmaly. Onda aýdypdyr ol jewan oglan, Uhbirtu ennehu yasubbu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem. Men diýipdir, eşidýän diýipdir Mekgeli sahabalardan, ozal pygambarymyz Mekge-i Mükerremedeka pygambarymyzy sögýänmişdik, ezýet berýänmişdik, yza berýänmişdik diýip eşidýän diýipdir. Wellezî nefsî biyedihi, lein ra'aytuhu la yufariku sewaduhu sewadî hatta yemute a'jalu minna. Sen şolaň haýsy biridigini aýt, şoňa bir ýapyşjak diýipdir. Ýa men ölerin, ýa Ebu Jähl öler diýipdir. Sen fakat şoň haýsydygyny aýt diýipdir. Oham görsem solumda-da bir jowan oglan bar, o-da şo kef aýtdy diýýär. Oham görsem Ebu Jähl aty bilen aýlanyp dur leşgeriň içinde, döwrüginden bararlyk diýýär. Şol-a atyň üstüne aýlanyp duran görýäňizmi? Görýäs, şo diýdim diýýär. Ola meň ýanymdan gitdile, febtederahu biseýfeýhime. Gylyjyny alyp, teýýarlanyp, fursatyň yzynda gezdiler. Oham şo jowan oglanyň biri aýdýar, Felemme emkeneni hamaltu aleýhi, fadarabtu zarbeten atannat kadamahu, eý barakallah! 20 ýaşyň döwregindäki bir jowan oglan fursatyň yzynda gezdim. Ebu Jähli dopulmadan çürim. Ebu Jähliň gürrüňini işde gowja edip dersini alarys inşallah. Oňam fursat tapakana dopuldym. Bilebilligim menen elimdäki gylyjym menen buladym. Aýagyny dogruja darkyllap, aýagynyň ujuny okladym bir ýaňa diýipdir. Aýagyny kesip bildim diýipdir. Fezarabani ibnuhu ala atiqi. Fetaallakat yedi bi jeldetin min jenbi. Oham Akrama diýen Ebu Jehliň ogly bardy. O men atasyny uranymy görüp, bile-billigi bilen gerşime urdy, men elim gaçdy diýipdir. Elim gaçanda, arkamdan bir ep endamyň derisine, pustuna elim ýabşyp galdy diýipdir. Ýaňky sahaba aýdýar. Felekad kateltu we inni le ashabuha halfi. Şol urşuberdim, emme bir elimde arkamda süýrenip bärdi. Fakat elimiň pustuny we derisine ýabşyp otyrdy. Resulullah jany ýeke goýmajak bolup, sahabalar goýmajak bolup, elim bahana etmäýin diýip, arkama süýrenip durdy, fakat arkamyň derisine ýabşyp galdy diýipdir. Felemma azatni wadatu aleýha kademi sümme tamattaýtu biha hatta tarahtuha. Elim myzahym bolup durdy, ýaňky jowan sahaba aýdýar. Elim myzahym bolup, endamyň derisine ýabşyp dur, başga ýeri kesilipdir. Iki aýagymyň arasynda goýup elim çekdim, rahat bolup, rahat jeň edeýin diýdim, elim ýere gaçdy oklady, on bir el menen rahat jeň etdim diýýär. Meýdandan galmaýyn, hokga bolmasyn, ahyr ganymy çyr ýuguraýyn diýip, elim äpberk göberakany bir el bilen ogradym diýýär. Oňam şo ýagdaýdaka ol ýoldaşym-da geldi. O-da bile-billigi bilen Ebu Jehli urdy, hatda esbetehu feterakahu we bihi ramak. Hatda ony ýatyrdy, ýöne Ebu Jehliň bir jany galdy diýipdir. Men baryp Resulullaha aýtdym, Ýa Resulallah, Resulullany begendirjek bolup, men öldürdim Ebu Jehli diýdim. Oňam soňram o ýoldaşym geldi, Ýok, ýa Resulallah, men öldürdim diýip aýtdy. Oňam Resulullah jan aýtdyr, Kilakuma katalehu, ikiňiz-de öldüripsiňiz diýipdir. Ebu Jähil galypdyr, ýöne bireme jany bar, azajyk. Oňam goý gürrüň kämil bolsun, jeň meýdanyň ahyrynda, Welemma intehakatil ma'rika, kale sallallahu aleýhi we sellem, Men ýanzur, ma ýasna Ebu Jähil? Jeň meýdany tamam bolandan soňra Pygambarymyz aýdypdyr, Ebu Jehliň ýagdaýyny bilesim gelýär diýipdir. On ýyllap yza berip geçen Ebu Jehl. Ebu Jehli kim tapyp biler diýipdir. Feteferrakan nasu fi talabihi. Sahabalar yzynda gezipdirler tapaýlyň diýip. Oham 35 ýaşyň döwregindäki Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh Mekge-i Mükerremede bir çopan sahaba Ebu Jehli tapypdyr. Fewada'a rijlehu ala unukihi. Bir çopan oglan Mekgäň men diýen merd adamsynyň üstüne çykyp, aýagyny gursagynyň üstünde goýup, Ibn Mesud Ebu Jehle aýdypdyr, Hel ahzakallahu teala? Eý bedbagt Ebu Jehil, Hudaý seni bu günki gün zelil etdimi-aý diýipdir. Oňa ol aýdypdyr, We bimäza ahzani? Zelil bolamak diýipdir. Menden aňyrda bir merd adam gördüňmi diýipdir. Oňa Ibn Mesud aýdypdyr, Ahbirni limeni dairah al-ýewm? Eý bedbagt habar ber, şu günki gün höküm kimiňki, seňkimi ýa başga? Ebu Jehl aýdypdyr, Lillahi we rasulihi. Lillahi we rasulihi. Utdy diýipdir, Hudaý bilen pygambar diýipdir. Sümme kâlel le'inu libni Mes'ud, Lekad irtekayte murtekan sa'ben ya ruweý'il ganem. Aham Ebu Jehl betbagt aýdypdyr. Eý çopanjyk diýipdir. Ruweý'il ganem, eý çopanjyk diýipdir. Ýüwürip beýik ýere çykyp otyň-ha sen diýipdir. Özüne aýdýar Ebu Jehl. Ibn Mesud bir çopan oglan Ebu Jehl men diýen adamyň gursagynyň üstüne çykyp aýagyny basyp aýagy bilen basyp otyr. Ebu Jehl aýdypdyr, Eý çopanjyk, beýik ýere çykyp otyň ha sen bu günki gün diýipdir. Fedarabe Ibn Mesud unukahu. Bile bildigin eline gylyjy bilen urup, kellesini jontupdyr Ebu Jehliň. O hem kelläni göterip Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek mähzerine getiripdir. Resulullah jan görüp, Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Allahullezî lâ ilâhe illâ hu! Üç gezek aýdypdyr. O hem aýdypdyr, Allahu ekber! Elhamdülillâhillezî sadaka wa'duhu we nasara abdehu we hezemel ahzâbe wahdehu. Hudaýa şükür diýipdir. Bendesine wada etdi, piruz ederin diýip, wadesinde dogry boldy diýipdir. Wadesi ýüze çykdy diýipdir. Hudaýa şükür bendesine kömek berdi diýipdir. Hudaýa şükür kafirleri özi kowdy diýipdir. Hiç özüm, men sahabalam biz zähmet çekdik diýmändir. We hazamel ahzabe wahdehu. Bir Hudaýyň özi etdi bulary diýipdir. Hiç özüne ýaplamandyr. Hawa-da biz daýaw durduk-da diýmändir. Pespäçilik edipdir. Oňam aýdypdyr, Şoň nejis jesedini maňa kökezip bilersiňizmi diýipdir. Ibn Mesud hawa diýipdir. Ýör kökezeýin diýipdir. Fantalakna fe araýtuhu sallallahu aleýhi we sellem iýýahu. Ýa Resulullah, nejis jesedi şu diýip aýtdym diýipdir. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Hâzâ fir'aunu hâzihil ummeh. Her ummatyň bir fir'auny bar, şu ummatyň fir'auny şu ýatan adam diýipdir. Al bu günki günde gyrlyp gitdi. Heläk boldy. Ölüp gitdi. Kellesi kesildi. Zelil boldy, hor bolup gitdi. Kim Abu Jähil? Gowy tanaýaňmy? Abu Jähil yslamda ady Abu Jähil. Gowy gulak as. Din gelip, Kuran gelip, Resulullah gelip Abu Jähiliň adyna Abu Jehil diýilýär. Abu Jähiliň ozal ady näme? Tamam taryh okyýanlar bilýändir. Yslam gelmaka Ebu Jehliň ady Ebul Hikem, Ebul Hikem, Ebul Hikem. Näme diýdigi? Dana diýdigi. Ebu Jehl näme diýdigi? Samsyk diýdigi. Ebul Hikem diýenmişdikle. Ýagny Ebu Jehl alym adammyşdyk. Hewri bilimlimişdik. Her zatdan sorasalar jogap berýänmişdik. Set hezaran fesl danet ez ulum, Jany hud ra mi nedanet an zelum. Set hezaran fesl danet ez ulum, Jany hud ra mi nedanet an zelum. Kän ylym bilýär, basawat adam. Ol zalym häzir ýöne özüni tanymaýanmyşdy. We özüni ýokdan bara getiren beýik Allahny tanymaýanmyşdy. Näme peýdasy bar sowadynyň? Ady Ebul Hikemmişdik. Basawady adam diýdigi. Beter sowatly adammyşdyk. Emma özüni tanymansoň, özüniň ruhanyýetini tanymansoň we özüni ýokdan bara getiren Kadyr Beýik Allany tanymansoň, oňa yslamda Ebul Hikem diýmäň, Ebul Jehil diýiň diýip, kyýamata çeli, belki ebed ady Ebu Jehil bolup galýardy. Ders dälmi Aýşe? Eý jowan dost! Eý indi ösüp barýan doganjygym! Bir gün ulalypda ulukan adam bolsaň, ussat bolsaň, bilgin şu ylmyň hala din ylmy bolsun, hala dünýä ylmy bolsun. Ikimiziňde wezipämiz şol ylym bilen Allah Tagalaň rezaýatyny tapmakdyr-ha. Ebu Jehil sowatly adammyşdyk. Taryhda ady Ebul Hekemmişdik. Näme betbagtlyga düşürdi? Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekepbür bolmagyl, bolgul Huda ters. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekepbür bolmagyn, bolgun Huda ters. Inşallah uly adam bolarsyň. Ussat danyşga bolarsyň, bilimli bolarsyň, il-günümize hyzmat edýän adam bolarsyň. Pespäl bol. Kadyr Allaň rezaýatyny tapjak bol, utarsyň. Dünýäň-de abat bolar, ahyratyň-da abat bolar. Ebu Jehil, Ebul Hekemmişdik. Sowatly adam, dana adam diýdik. Emme Islam, Kuran, Allah, Resulullah oňa Ebu Jehil, da, nadan diýdik. Düşümsiz ähmek adam diýdik. Näme diýip, Kadyr Allany tanaýanak we ylmyny Hudaýyň ryzaýatyndan çürim gidenak. Musulmanlara hyzmat beren işi ýok. Ondan çürim nadan adyny alyp gidipdir. Ebu Jehil Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ Goý Resulullah janyň ruhunyň hoşlugyndan çürim, Ebu Jehiliň betbagtlygyndan çürim bireme gürrüň edeýliň. Indiki hepde yzyny alyp gideris inşallah dersimiziň. Ikra surasynyň ahyrlary ýörite Ebu Jehliň betbagtlygyndan çürim Allah Taala iberýär. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ Resulullah jan namaz okyjak bolanda pygamberimize aýdypdyr, Eý Muhammet, Käbäň ýanynda namaz okaýanyňy görsem, le boýnuňa basyp öldürerin seni diýipdir Ebu Jehil. Bu günki gün kellesi kesilip baty. Şo günler geçmejek ýalytdy. Musulmana we kafyra dersdir bu gürrüň. Şo günler geçmejek ýalytdy. Eraeýtellezî ýenhâ Eý Resulallah Ebu Jehli gör. Abden izâ sallâ Hudaýyň bendesi namaz okyjak bolanda okutmajak bolýar. Yzy näme? Elem ýa'lem bi ennallaha ýara? Şu Ebu Jehil bilmeýärmi Hudaýyň görüp duranlygyny? Elem ýa'lem bi ennallaha ýara? Aýa Ebu Jehil bilmeýärmi Allaň görýänligini? O hem Hudaý Taala aýat iberýär. Kella lein lem ýentehi lenesfe'an bin-nasiýeh, nasiýetin käzibetin hatyýeh. Allah Tagala aýdýar, Ebu Jehil beýtmesin! Allah Tagala aýdýar, Azamatym menen and içýän, eger Ebu Jehil şeýtdirip Muhammet Mustafaga ezýet berse, alyn saçyndan, maňraýyndan tutup, ol maňraý, ol kelleýiki durşuna günä, durşuna ýalan, betbagt zelil edip jähenneme süýrederin diýipdir Hudaý Tagala. O hem Resulullah jan Ebu Jehle baryp şuny okuyanda, Ebu Jehil aýdypdyr, Ol sekiz-dokuz ýyl mundan ozalyň gürrüňi-ha. Ebu Jehil aýdypdyr, Eý, Muhammet, meni gorkuzýaňmy? diýipdir. Mekgäň jowan oglanlary hemmesi meň ygtyýarymdadyr, üstüňe çozduraryn-ha diýipdir. Sen kän meni tehdit etýäň-a diýipdir. Tekrar edeýin. Mekgäniň jowan oglanlary hemmesi meň ygtyýarymda diýipdir Ebu Jähil. Dereleri, oýlary doldurakany saňa gaşyn çozduryp dargadaryn-a diýipdir. Allah Taala Resulullahyň tarapyndan jogabyny aýdypdyr. Felýed'u nadiýehu sened'uz-zebaniýeh. Şol Ebu Jehil aýtýan jowanlaryny üýşürsin diýipdir. Jähennemdäki perişdeler ylgadaryn ýere gaşyn diýipdir Hudaý Taala. Felýed'u nadiýehu, Şu Ebu Jehil orzasy bolsa çagyrsyn şu jowallary, Sened'uz-zebaniýeh, Jähennemiň içinde, oduň içindäki perişdeleri ibererin, şodur şuny tutup alyp gaýtsynlar diýipdir. Jähennemdäki perişdeler bir urunupdyrlar-da, Hudaýa ijaza ber bize diýip. Sened'uz-zebaniýeh, Hut Allaň kelamy Ikra suraň ahyrky aýalary. Hudaý aýdýar, Zebaniýany çagyraryn diýipdir. Ibn Abbas aýdýar, Lew daa nadiýehu le ahadathu melaikatul azab es-saah. Eger şol jowan oglanlaryny, kafirlerini üýşüren bolsa, jähennemiň içinden şeş mahalyň içinde perişdeler çykakyna şodur şuny siňek tutan ýaly edip, şodur şuny göterip jähenneme gaşyn alyp gitjekdiler diýipdir. Kale Tirmiziýu hadisun hasanun sahih. Şol Ebu Jähl haşy ölen Ebu Jähl. Hudaý Tagala oň betbagtlygyndan çürim, Resulullaha ezýet berip duransoň, diniň duşmany bolansoň, bahylçylyk edensoň, içigaralyk edensoň, baý yzalar berip yzynda gezip, Pygambarymyzyň mübärek kellesiniň üstüne gum guýjak bolup gum guýup, baý yzalar çekýärdi, edýärdi, hak sesi eşitmeliädenitdi. Kurany Kerim eşitmeliädendi. Haky görmeliädenitdi. Bu günki gün näme boldy? Adyna buýsanýardy, malyna buýsanýardy, ylmyna buýsanýardy, makamyna buýsanýardy. Adyňa buýsanma çemenli düzler, Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Berekella Magtymguly şan! Adyňa buýsanma çemenli düzler, Eý ýaşyllapda duranja çemenli depe! Buýsanma, tekepbir bolma, meň üstümde goýun sygyr gezipä men ýaly owadan depe ýok diýip, tekepbir bolma, nämeden çürim? Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Içdi-içgin ýene üki çaýdan, şu mahal ýaşyllap duran depeleri görüň, üki çaýdan guryar, üstüňde goýun-da durmar, mal-da durmar, keýik-de durmar, hemmesi gidar diýipdir. Wagtyň golaýdyr seň diýipdir. Adyňa buýsanma çemenli dizler, Çemen senden guryr, jeren eglenmez. Gelşigiňe, malyňa, mülküňe, daşyňa adam üýşýär diýip, bir topar adam, bir topar heleý habarlaşyp otyr diýýärkana, hemişe başyňda durarmyka diýip-de, Alladan gafyl bolagamaýlyň. Mahdumguly aýdar aryf dostuna, Kim galar düşmeýin ajal destine, Felek bir gün salar ýeriň astyna, Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Ol paçawlap, sakyrdap duran dil bar, gabryň etegine girakana doňup galar diýipdir. Doňup galar, garynçala hiç zada-da ýetirmer ol diýipdir. Mahdumguly aýdar aryf dostuna, Kim galar düşmeýin ajal destine, Felek bir gün salar ýeriň astyna, Agyz dilden galar, zyban eglenmez. Ol sakyrdap, halan kesini aýdyp duran, ondan beýläk hiç gepläp bilmez diýipdir, doňup galar diýipdir. Ol gürleýärdi, ol harlaýardy, daýanýardy, ýürek düşdi. Fela saddaka we la salla, welakin kezzebe we tewella, thumma zehebe ila ehlihi yetematta, ewla leke fe ewla, thumma ewla leke fe ewla. Ebu Jehilden çürim inen aýat bu-da. Şuny aýdaýyn, oňa Ebu Jehiliň gürrüňinden çykaýyn. Hudaý Taala Ebu Jehilden çürim iberipdir. Tamam ynsanlara ders etip dur ýöne. Fela saddaka we la salla. Ebu Jehil ynananak, namaz-da okaýanak. Hut Allaň kelamy şi. Fela saddaka, Hudaýa ynananak, we la salla, namaz-da okaýanak. Welakin kezzebe we tewella. Pygamberimize sen ýalan diýakana yzyna öwrüldi. Summe zehebe ila ehlihi ýetemetta. Kuran haşa. Sure-i Kyýamet ahyrky aýalary, 29-njy parada. O hem dostlarynyň arasyna içerisiniň ýanyna baryp, gerilip, tekepbirlik edip, Muhammede ony ýagşyja özüm ýekeledim ony diýip tekepbirlik etýänmişdik. Ewlâ leke fe ewlâ, thumme ewlâ leke fe ewlâ, dört gezek. Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak, betbagtlyk saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Dargamak saňa gowudyr, eý Ebu Jehl! Allah Tagala aýat iberipdir. Gudratyna daýanýan, malyna buýsanýan, ylmyna buýsanýan, daşyndaky adamlara buýsanýan Ebu Jehl zelil bolup geçipdir. Buýsanlar ýokdur. Fakat Kadyr Allah buýsanmaly we şoň Allah Tagala imana daýanmaly. Ine, şol Ebu Jehil, men diýip kepleýän Ebu Jehil zelil bolup, hor bolup, Mekgeýi Mükerremede çopanlyk eden Ibni Mes'udyň eli bilen kellesi kesilip, betbagt bolup galýar. Ebede çenli. Ýene bir betbagtlaryň biri heläk bolýar, onda hyzmatyňyza ýetirip tamam edeli. Ýene bir bäş-alty dagyga wagtymyz bar. Umeýýe absarahu Bilal razyýallahu anh. Gowy gulak as. Ebu Jehil ýaly betbagtlaryň biri Umeýýe diýen kafir. Ony hezreti Bilal görüpdir, kafirlaryň aralarynda. Feharaja alel ensari, fekale bi a'la sawtihi, Ýa ensarallah, hâzâ ra'sul kufri Umeýýe, lâ nejewtu in neja Umeýýe. Gowy gulak asaň, bäş-alty dagyga beter bir ulakan gürrüň. Ebu Jehle dargady gitdi. Hezreti Bilal razyýallahu anh Ümeýýe diýen kafyry görüpdir. Yzyna ýortup baryp, sahabalaryň arasyna baryp bile-billigi bilen gygyrypdyr. Ýa Ansarallah! Eý Allaň dinine kömek berip beren sahabalar! We eý Medineliler siz tanaýan nädersiňiz? Ra'sul kufri Umeýýe! Halha şo barýan Umeýýe diýipdir, Hezreti Bilal aýdypdyr. La nejewtu in neja Umeýýe. Eger şu Umeýýäni şuňkun öldürmeseňiz, men diri galmaýyn şun diýipdir. Hezreti Bilal şeý diýipdir. Ýagny näme? Näme diýip Bilal oňa beý diýip aýdýar? Umeýýe! Kim şu Umeýýe? Mekgeýi Mükerremede Hezreti Bilaly süýräp azap berýän betbagt. Mekgeýi Mükerremede Hezreti Bilaly çägäň üstünde goýup, gyzgyn howada, gyzgyn daşyň üstünde goýup, gursagynda daş goýýan Umeýýe. Gire geldi bu günki gün. Geçer ömür, öter bu dem, Ne ýörär sen gadam-gadam. Fili raýa salan adam, Seni gurçuk iýasydyr. Seni gurçuk iýasydyr. La nejewtu in neja Umeýýe. Hezreti Bilal aýdypdyr, Eger şuňkun şu Umeýýe ölmese men öläýin diýipdir. Oňam tamam sahabala leb daşyny gowja gabap, Fadarabuhu bis-seýfi hatta kataluhu. Tike-tike etipdirler. Hezreti Bilalyň dogan-garyndaşy ýokdy Mekgeýi Mükerremede. Musulman kafir ders almaly mundan. Bilalyň arkasy ýok diýip, habeşeli bir garyp adam, fakyr adam, dogry egin-başy ýok, bir gul kärger diýip, Mekgeýi Mükerremäň köçeleriniň içinde süýreýärmişdik Umeýýe. Ozal gürrüňini hemmämiz bilýäs. Malyna daýanýanmyşdyk. Döwregindäki adamlara daýanýanmyşdyk. Kafirlere daýanýanmyşdyk. Umeýýe. Özüniň gudratyna daýanýanmyşdyk. Hezreti Bilal-la Allah ahad, Allah ahad diýenmişdik. Hudaý arkam diýenmişdik. Imanyna daýanýanmyşdyk. Sahabalar omuga jeň elan bolmansoň, görüp durup aglap geçýänmişdik. Hezreti Bilal näme derejelere ýetmedi? Umeýýe näme betbagtyny görmedi indi? Hezreti Bilal gürrüňi kamyl geçdi. Ýeriň ýüzünde ezzelin azan çeken adam boldy. Mekge-i Mükerremede, Medine-i Münewwerede, Beýtül Mukaddesde Resulullah janyň ebet ýoldaşy boldy. Emma Umeýýe özüniň gudratyna daýanýardy, süýreýärdi. Bu lida gelmermika diýýärdi. Näme, Bilalyň arkasy ýok diýýärdi. Kim bir gün Bilalyň arkasy bolupdy, hakyna bersin. Beýik Allahy Züljelal. Zalika bi ennallaha huwel hakkul mubin. Hudaý aýdýar, Meň adym Hakdyr, haky hak eýesine ýetişdirerin diýipdir. Zalika bi ennallah huwel hakkul mubin. Haky hak eýesine ýetişdirerin bir gün diýipdir. Hak hak eýesine ýetişdigimi şo? Ýok, kyýamatda bar häzir. Kyýamatda we häzir hakykatyna ýetişmedäki ýok. Gam çekme garyp adam. Begler, şalar galmazlar. Azym-azym şäherler, ak otaglar galmazlar diýýär Magtymguly şa. Hiç narahat bolup ýörme. Eý fakyr, eý mezlum, eý aglap duran, Hezreti Bilaldan beter horluk hiç çeken däldirsiň. Beter, müňden birinde gören dälsiň. Narahat bolup ýörme. Gam çekme garyp adam. Begler, şalar galmazlar, azym-azym şäherler, ak otaglar galmazlar. Ne mert galar, ne merdan, ne gert galar, ne gerdan, fil peşe hem kergeden, ol derendeler galmazlar diýýär Magtymguly şa. Hemmesi geçip gider. Hudaý Taala ahyrky teberrüken Kurany Kerimden aýat okyp tamam edeýin ony. Ve tera kulle ummetin jâfiye, kullu ummetin tud'a ilâ kitâbihâ, el-yevme tujzevne mâ kuntum ta'melûn. Ve tera kulle ummetin jâfiye. Emma kyýamat güni Hezreti Bilal, Ümeýýe, Ebu Jehl we tamam mahlukatlar çöke düşüp oturjak diýipdir. Dozanu. Hemmesi çöke düşüp oturjak şo gün. Näme habar üstlerine gelerka belli däl. Her kim hakyny aljakdan. Ve tera kulle ummetin jasiýe. Jasiýe diýdigi dozanu oturjaklar. Çöke düşüp oturjaklar. Şo suraň ady-da Jasiýe. Kyýamatda hemmämiz çöke düşüp oturjak. Musulman kafir. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha. Tamam eden amalyna gaşyn çagyryljak. Gel eden işiň, gel eden işiň. El-ýewme tujzewne ma kuntum ta'melun. Eden işiňiziň jezasyny indi görmeli diýip. O tada Bilalyň hak alşyny görmeli. O tada Kadyr Allah tamam haky hak eýesine ýetişdirjek o tada belli boljak. Inşallah bir hepde bireme dersin kärräk aýtdyk. Ebu Jehilden gaty bir dersler almaly bolansoň, şeýtan gaçyp gitmeginden gaty dersler almaly bolansoň, inşallah indiki hepde Bedir jeňiniň yzky gürrüňlerini alyp gideris inşallah. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýet, bereket, nury imandan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň, ötenleň ruhuna bagş edip doga ederis inşallah. Okaýalyň. Geçen hepdelerde Jeňgi Bedr, Bedir jeňinde perişdeleň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabalara arka bolupda, din arka bolupda, perişdeleň kömege gelmegi we iblis şeýtanyň gaçyp gitmegi we Ebu Jehl mel'unna heläk bolmagy, ölmegi Päk Allah köklediginden geçipdi. Emma Iblis gaçandan soňra, Ebu Jehl-de ölenden soňra, Sümme kâle sallallahu aleýhi we sellem, Seyuhzemul cem'u ve yuvellûne'd-dubur. Ve fî rivâyetin kâle sallallahu aleýhi we sellem li Aliyyinil Murtazâ radıyallahu anh, Nâvilnî qabzeten min turâb. Oňa pygambarymyz gaýta mübärek telärine, çadyra, girip, doga edip, daşaryk çykyp, ýene jeň meýdanyna baryp, Seyuhzemul cem'u ve yuvellûne dubur diýipdir. Ine basymlykda bir kafirleň leşgeri basylyp-da, yzyna gaçyp gider diýipdir. O hem Hezreti Alyýa aýdypdyr, Maňa bir awuç, bir gysym çäge al diýipdir. Ýerden çäge alypdyr, Pygambarymyza beripdir, Hezreti Aly Murtaza razyýallahu anh. Fetenawelaha sallallahu aleýhi we sellem we istakbala biha Kureýşen, summa kal, Şahatil wujuh. Allahümme ra'b kulubahum we zelzil akdamahum. Bir gysym çäge alyp, o hem kafirlere gaşyn bakyp, Şahatil wujuh. Kafirleň ýüzi biter teleke boldy. Hudaýa şolaň kalplaryna gorky okla we şolaň aýaklaryny titret, daýaw durup bilmesin diýipdir. O hem çägäni elindäki bir awuç, bir gysym çägäni bire-birligi bilen kafirlere gaşyn belläpdir. Felem ýebka minel müşrikine ahadun illa mele'et aýnehu we menhareýhi we aýneýhi. Şo kafirlaryň içinde bir nefer galmandyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň elindäki atan çägesiniň şo kafiriň gözüne, burnuna, agzyna girmesin. Her haýsynyň agzyna, burnuna girip, näme etjegini bilmäni aňryk-bärik dolanyberipdirler. Elini ýüzlerine tutup, burunlaryna tutup. Resulullah janyň bir gysym, bir awuç atan çägesi tamam kafirlaryň ýüzüne, burnuna, gözüne, agzyna giripdir. Şu aýdýan gürrüňim Sure-i Enfal ikilenji safhasynda hut Allaň kelamynda bar. Wa ma rameýte iz rameýte welakinnallaha rama. Allaň kelamy şu. Wa ma rameýte iz rameýte. Eý Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, sen ol çäge alyp atdyň ha, sen ataňak, welakinnallaha rama, Hudaý atdy ony diýipdir. Hut Allaň kelamy şe. Wa ma rameýte iz rameýte welakinnallaha rama. Wa ma rameýte iz rameýte. Sen çägäni alyp atdyň, sen ataňak, welakinnallaha rama. Hudaý atdy o çägäni. Tamam kafirlaň gözüne, burnuna, agzyna gaşyn giriberipdir. Ohm aňryk bärik görnüberipdirle. Fenhezemel kuffaru. Wa radifahum el muslimun. Ebu Jehil öldi, Iblis gaçyp gitdi. O hem kafirler yzyna gaçmaga durupdyrlar. Bütin leşger. Musulmanlary yzyndan kowalapdyrlar. Yaqtuluna we yasiruna fi neşatin we hidde. Resulullah jan o aýat okyp, çäge bilende belländen soňra musulmanlar gaýtadan bir jan girip, gaýtadan bir hoş bolup, kafirleri ýetişdiginden hem öldürip, hem esir etmäne durupdyrlar. Kafirler-de gaçyp, ol oýdan ol oý, o depeden o depe, müň nefer, musulmanlar-da 300 neferiň döwregi. Hudaý kömek berse öwünde zat durmaýan. Allah Taala arka bolsa öwünde zat durmaýan. Adam Hudaýdan tamakin bolmaly. Hudaý arkam bolsun diýip hereket-de etmeli. Geçen hepdelerde gowy geçdi gürrüňler. Ol oýdan ol oýa La yadruna keyfe yadhuluna Mekketel Mukarreme hajilen. Ýolda utanyp barýaly biz Mekkä näjire girmeli? Bula Mekkä baryp habar bermeli, biz basyldyk diýmeli. Müň nefer teçhizaty jengisi tamam mujehhez, hemme zatlar amada. Ne kadar atlary bardy. Bula 300 neferdi musulmanlar, kafirler 1000 neferdi. La yedrune keyfe yedhulune Mekketel Mukarreme hajelen. Nädip Mekkä girjeklerini bilmändirler. Näme habar bilen barmaz. Ebu Jehil ölenden soňram betbagt. Wantehakatil wantehatil ma'rike bi fethin mubin. Bütin musulmanlara peýda bolup Bedir savaşy tamam bolýar. Kafirler gaçyp, Ve kana katlahum seb'ine rajulen ve usira minhum seb'une. Kafirlerden 70 nefer ölüpdir, öldürilipdir, 70 nefer de esir etdirler. Musulmanlar kafirlerden 70 nefer öldüripdirler, 70 nefer de esir etipdirler. Köpüsi de Kureýşiň men diýen ulakan-ulakan adamlaryndan. Welemma temmel fethu ersele sallallahu aleýhi we sellem. Tamam jeň meýdan, savaş tamam bolupdyr. Öldürilen öldürilip, kafirlerden esir bolan esir bolup, gaçyp giden gaçyp gidip, Oham pygamberimiz iki däne jawan sahabasyny. 20 ýaşa ýetmedik jowan sahabadan ikisini, Ýetiň Medinä habar beriň, musulmanlar piruz bolanlygyny bardaň eşitdiriň diýipdir. Ewat bollaň, öňçäk habar berýänlerden boluň, şon soňra Medine-i Münewweräk-de habar bolupdyr jeň bolanlygy. Narahatydamyşdyk Medine-i Münewweräň, Medine-i Münewwerede galan sahabalar, musulmanlar. Ýetiň habar beriň, buşluk bolsun diýipdir. Iki däne jowan sahabasyny iberipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Eý jowan dostlar! Yzyndan bolan wakalary gowy dykgat ediň. Sümme emere sallallahu aleýhi we sellem bi ilkai haulâil hubesâ Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Kafyrlaryň nejis jüsselerini, kafyrlaryň nejis maslyklaryny Bedirdäki guýa oklaň diýipdir. Çah, guýyň içine oklap goýberiň diýipdir. Üşürdän getiriň. Şu Bedir meýdanynda guýula kän, şoň birine gömäň diýipdir, hemmesini üşürdäň. Oňam kafyrlaryň nejis maslyklaryny, jesetlerini getiripdirler. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ol maslyklaryň üstüne baryp, olara bir zat aýdypdyr, maslyk ýatanlara. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Bi'se aşur aşiretun nebi kuntum li nebiyikum. Ol heläk bolanla, o darganla hemmesi Mekkelidi kafirlada. Hemmesi pygamberimiziň obadaşy. Oňam pygamberimiz olaň üstünde durup aýdypdyr. Bi'se aşiretun nebi kuntum li nebiyikum. Siz ne beýle teleke adam bolduňyz? Öz taýfaňyzdan bolan pygambere telekelik etdiňiz diýipdir. Kezzebtumuni we saddakaniyen-nas. Siz meň obadaşym bolup, taýfadaşym bolup maňa ynanmadyňyz. Muhammet ýalançy diýdiňiz, halk maňa ynandy diýipdir. Kezzebtumuni we saddakaniyen-nas. Meň obadaşym bolup, taýfadaşym bolup, Mekgäň adamsydym men-de diýipdir. Gelip Medinäň döwreginde jeň bolup otyr. Ne beýle bir teleke millet bolduňyz siz diýipdir. Sizem maňa teklip etdiňiz. Ýalan aýtýanyň diýdiňiz, emma halk maňa ynandy diýipdir. Wa hazaltumuni wa nasarani en-nas. Hiç maňa kömek bermediňiz, eý obadaşym diýipdir. Şu ölüliň üstüne baryp gygyrypdyr. Maňa kömek bermediňiz. Tamam başga ýurduň adamlary maňa kömek berdi diýipdir. We ahrajtumuni we awani en-nas. Eý obadaşym diýipdir. Siz meni öz obamdan çykardyňyz diýipdir. Meni Mekgeden çykardyňyz diýipdir. Men baryp başga ýurtda 500 kilometr fasilede bolan Medinäň adamlary jaý berdiler maňa özünden diýipdir. We ahrajtumuni we awani en-nas. Meni öz ýurdumdan çykardyňyz diýipdir. Ne beýle teleke adam bolduňyz siz diýipdir. O-da ahyr zaman pygamber. Eý adam päli azsa ýaman azýan bolmaly-ha. Eý musulman doganlar! Resulullah jan bu ötümli gürrüňleri näme? Öz ýüregindäkini çykaryp aýdypdyr, maslygyň üstünde aýdypdyr özünde. Nejis bolup ölüp giden kafirler aýdyp otyr. Siz maňa ýalan diýdiňiz, halk maňa ynandy diýipdir. Siz maňa kömek bermediňiz, halk kömek berdi. Siz meni Mekgeden öz ýurdumdan çykardyňyz, ata-babamyň ýurdundan çykardyňyz. Emma maňa baryp başga ýurtdan jaý berdiler diýipdir. Munuň içinde bir esasy ders bar, inşallah işdä gürrüň ederis. Oňam bulary guýyň içine oklanyp, üstüne gum guýulypdyr. Oňam jeň meýdanynda Resulullah jan hemişe üç gün dagy bolup, hemme zatlary tertipläp, oňam gitýänmiş. Oňam Pygambarymyz aýdypdyr, ýükleri daňyşdyryň, Medine-i Münewwerä gaşyn ugramaly diýipdir. Oňam düýesi, ýükleri daňylyp, Resulullah jan pyýada ugrap, ýene o kafyrlaryň maslyklarynyň üstüne gömülen guýyň üstüne barypdyr. Näme Resulullah janyň içinden çykar ýaly däldi bu ýagdaý. Öz agalary, öz obadaşlary gelip Medinäň mantykasynda. Bedir diýen ýerde Pygambarymyz bilen ölüşmeli. Eý beter päl ýamanlyk dämi şi? Beter adam azmak dämi şi? Adam Hudaýyny ýatdan çykarsa, köneli aýtýar-da, Hudaýdan gorkmasykdan gork diýipdir-de. Hudaýdan adam gorkmasa her näme edäýän-ha. Hemmesi Resulullah janyň öz obadaşy. Eý başga gürrüň gerekkä şu gije dagy. Fat Allah Taaladan dilemeli, Hudaýa bizi mähebbetiňden aýyrma. Hudaýa dostlaň mähebbetinden aýyrma. Hudaýa saňa ýakynlatýan amaldan aýyrma. Fakat şu ders alyp gidibermeli şul. Hudaýyň mähebbetinden düşen adam, Hudaýyň dostlarynyň-da mähebbetinden düşýän-ha. Hudaýa ýakynlatýan amalyň mähebbetinden-de ýere düşýän-ha. Eý, jowan dost! Eý, musulman! Eý, türkmen doganlar! Şuly bir hakykat bolup geçen ýagdaý. Oňam Resulullah jan olaň nejis maslyklarynyň üstüne baryp, ýeke-ýeke atlaryny we dädeleriniň-de adyny tutup gygyrypdyr. Ýa fulan ibni falan! Ýa falan ibni falan! Eý, Ebu Jehil falanyň ogly! Eý, Utba falanyň ogly! Eý, falany falanyň ogly! Ýeke-ýeke atlaryny tutupdyr. Oňam aýdypdyr, Eýesurrukum ennekum ata'tumullaha ta'ala we rasulehu? Size gowy bolmardymy? Hudaýyň diýenini eden bolsaňyz, Resulullahyň diýenini eden bolsaňyz gowy bolmardymaý? Şolara hitap edip aýdyp otyr, ölülere, kafirlaň jesedine. Oňam yzyndan aýdypdyr, Fe inna kad wejedna ma weadana rabbuna hakka, fe hel wejedtum ma weada rabbukum hakka? Eý, kafyrlar! Men-ä Hudaýyň wada bereniniň wadesini tapdym. Hudaý maňa wada berdi, piruz ederin diýip, men-ä piruz boldum. We Hudaý-da kafyrlara wada etdi, azabym bar diýip. Men-ä Hudaýyň wada edenine ýetişdim. Hudaýyň wada eden zadyny tapdym. Siz-de indi bu dünýeden geçdiňiz. Pursatyňyz tamam boldy. Wagt tamam boldy. Aýa siz-de Hudaýyň wada eden azabyna ýetişdiňizmi? Şeý diýipdir Resulullah jan. Oňam bir maslygyň üstünde gygyryp duransoň, Hezreti Omarul Faruk razyýallahu anh kepläpdir. Ýa Resulallah! Ma tukellimu min ajsadin la arwaha laha? Ýa Resulallah, sen näme aýdyp otyň? Bularam maslyk diýipdir. Sen kefiňe eşitjekmi bula diýipdir. Sahyhul Buharyda bar gürrüň şi. Kurany Kerimden soňram sahyh terin kitap. Ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Bular bir maslyk. Sen näme maslygy kepläp duň? Bulaň ruhy ýok ki, bular eşitmeýär ki diýipdir. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem and içip, gasam içip bir kep aýdypdyr. Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Ol Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Kimiň janym şu Allahyň elinde, Ma entum bi esma'a lima aqulu minhum, walakin la yujibun. Muttafakun aleyh, keza fil mişkat. Men Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Men şu kepleri aýtdym ha ýaňy. Siz-de eşitdiňiz. Şolardan daýawrak eşitdiňizmika diýämaň, siziň eşidişiňiz bilen şu ölüleň eşidişi depbe-desseň diýipdir. Welakin la ýujibun. Ýöne fakat bular jogap berip başarmaýarlar. Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Şu ölüli eşidip oty, siz şolardan beterräk eşdeňizak diýipdir. Resulullahyň mübärek aýdan sözi şu. Ýöne ölüli fakat jogap berip bilmeýär diýipdir. Ýogsa eşidip otyr-a diýipdir. Ine, kafirlaň Bedir jeňinde ahyr heläk bolup, betbagt bolup, Resulullahyň bijir narahatysyna sebep bolup, läneti bolup-da, ebet horluga düşen adamlar. O-da Resulullah janyň mübärek aýdan sözleri. Eý mu'min musulman doganlar! Şul kafirlaň ýagdaýyny pikir etdäň görüň. Ölüp giden kafirlaň. Aýa indi toba etjek diýseler, Ki Resulullah jan and içip aýtdy, Pygambarymyzyň kefinde eşidip dula. Hä, indi toba edeýin diýse wagt berlermi şolara? Berilmeýär. Hä, biz gowy adam bolmalymyşdyk diýse, bolýa öwrülermi? Hiç öwrülmeýär. Ýok wefasyz dostlar, fany dünýäniň ölünçäň terk etme haýr we ihsanyň. Bir baransoň gelmek ýokdur ynsanyň. Ynan, bu sözleriň ýalany bolmaz diýýär Magtymguly kaka. Bir baransoň gelmek ýokdur ynsanyň. Ynan, bu sözleriň ýalany bolmaz. Öwrüljek diýse başarýalamaý, başarmaýar-da. Hudaý Teala bütin ynsanlara wagt beripdir. Käde bir kynçylyklary ýetirýär, adam toba eder ýaly. Ýene toba etmeýär. Käde günä edenseň bir garaňkylyklar düşürýär üstüne, ýene toba etmeýär. Käde günä etseň beterräk beterräk ýagdaýlar kökezýär, toba etmeýär. Ýöne häzir wagty bar. Emma ajal üstüňe gelenden soňram, ölüm üstüňe gelenden soňram tamam bolýar. Nahaýy fursat elden gitýär. Kurany Kerimde kän ýerlerde aýat bar, dogry şu barada okysam häý gürrüňden men çykmaly bolýan-da. Sure-i Münafykun onulanjy aýa manasyny aýdaýyn. Aýryljak bolup duran adam hut Allaň kelamy, ýadyňyza salaň, Sure-i Münafykun onulanjy aýa. Hut Allaň kelamy, hut Rabbul Aleminiň kelamy. Aýryljak bolup duran adam aýtjak, Rabbi! Eý bar Hudaýa! Lewla ahhartani ila ajalin karib. Hudaýa, maňa bir azajyk wagt ber, bir azajyk meň ömrüm uzalsyn. Fe assaddaka we akun mines salihin. Hudaýa, men birime sadaka berjek we men indi gowy adam boljak. Ajalin karib, azajyk wagt ber agar, ýa Rabbi diýip aýtjak. We ekun mines salihin. Hudaýa men indi gowy adam boljak diýjek. Allaň kelamy şu. Hudaý Teala onuň jogabyny aýtjak. We len yuahhirallahu nefsen iza jaa ajaluha. Wallahu habirun bima ta'malun. We len yuahhirallahu nefsen iza jaa ajaluha. On birlenji aýa, Sure-i Münafykun, 28-lenji paradaşy. Emma Allah Tagala aýtjak, Bir adamyň ajaly gelenden soňram, bi hiç unwan Hudaý şony yza goýmaýar diýipdir. Bi hiç unwan Hudaý yza goýmaýan diýipdir. Olaň fursatlary tamam boldy. Emma ikimizden çürim fursat. Elhamdülillah ba häzir. Ikilenji ders almaly zat, gysgarak geçeýin. Iman nesip etmän geçdi şolara. Ýagny Hudaýyň, ýagny özüniň eýesiniň duşmany bolup gitmeli. Allah Tagalaň iň ýakyn dostunyň duşmany bolup dünýeden geçip gitmeli. Beter teleke zat dämaý? Eý musulman doganlar, iman näme biz çaý suw içjek bolamyzda Bismillah diýdirýä. Allaň ady bilen içýäs. Elhamdülillah Allaň ady bilen goýýas. We şu ýaşap berşimiz bilen bir gün Hudaýa gaşyn bararys we jennete gireris diýip-de adamy bir angize bilen, hedef bilen ýaşatýan zat iman dälmi aýşy? Hawa iman. Adam imansyz ýaşasa nämeden çürim ýaşamaly şu dünýede? Nirä barmaly? Ha ýerek gaşyn gitmeli? Belli däl. Haçan ölseň tamam boldy diýmeli. Hakykat namartdyr imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolar sen? Eý bu nagat owadan aýtýar Magtymguly işan. Hakykat namartdyr imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolar sen? Eý beter namart dämaý imansyz geçen adam? Emma iman bile barsaň, iman beýik Allaň mähebbeti bilen diýdigi. Resulullaň mähebbeti bilen diýdigi, şoňa iman diýilýär. Şu zamanda kän sowatly, basawat doganlaryň bir soragy bar. Ajap fursat, gowy dykgat ediň. Ahunjan, iman getirmek beýin rahaty bolsa, sadaja zat bolýan bolsa, kafirlik bir biter teleke bolýan bolsa, bu gadar purfusurly bar näme diýip musulman bolmaýarlar? Bu gadar danyşmend adamlar bar, näme diýip musulman bolmaýarlar? Öwwelena geçen hepde geçdi. Ebu Jehl ady nämemişdik? Ebul Hikem, danyşmend adammışdyk. Emma bahyllyk, hasadat magamyna daýanyp, onuň-munuň kefinden gaçyp, kafir dünýeden ötüpdir. Şu mahalky ýagdaý-da şeýle. Arasynda bir imana girsem diýýär. Emma eger imana girse, dünýe boýunça habar boljak. Falany, heý bir ýakasy belli ussat, ýa ulukan bir professor musulman bolupdyr diýilse, abraýy gaçjak. Döwrege halka näme jogap bermeli? Özüniň ýoldaşlaryna näme jogap bermeli? Eý basa kuffarra söwdaýy din, Eý basa kuffarra söwdaýy din, Bendişan namusu kibru anu in. Eý berekella Hezreti Möwlana. Ewliýa bolup geçen, teberrik bolup geçen, Hudaýa aşyk bolup geçen, Resulullah aşyk bolup geçen Mesnewi şerifindeki adyna Keşşaful Kuran diýilýär, Kuranyň tefsiri diýip at dakylýan kitabynda aýdýar. Eý besa kuffarra söwdaýy din, bendişan namusu kibru anu in. Kän kafirler bar diýipdir, musulman bolmak ýadyna düşýär diýipdir. Eý men-de imana girsem, men-de Allaň mähebbetine girsem, men-de Resulullaň yzyna düşsem diýip, kän kafiriň ýadyna düşýär. Bendişan namusu kibru anu in. Ýöne şolaň öwünde bir bent ba, bir set ba, şolar musulman etmeýär. O-da näme? Abraýym gider elimden diýýär. Tekepburlygy ba, anu in, onuň-munuň ýüzüni gözleýär. Men onda halka näme jogap bereýin diýýär. Men onda hemklasylama näme diýeýin diýýär. Men onda hemmähelläme näme diýeýin? Men hanabadama näme diýeýin diýýär. Eý basa kuffarra söwdaýy din, bendişan namusu kibru anu in. Bent bolupdy öwlerine. Men abraýym gider diýýär musulman bolsam. Tekepburlygy bar. Halky gözüne görünýär. Ondan çirim galýar, sadaja da. Meger kän adam ýokmy? Musulman özi, emme ulamalaryň mejlisine gelip bilmeýär. Näme diýip? Gelsine özüne kiçiklikmika diýýär. Özüne biabraýlykmyka diýýär. Ýogsa gelmek hem on gelip otyrňyz beýin rahaty dälmi meger? Beýin rahat edämi meger şu mejlise gelmek? Müňlerçe şowk bilen gelinmeýärmi? Näme diýip kän adam getirmeýär? Bende şan, namusu, kibru any. Gelse, e, falany, bijir adam-da gelipdir muňa, şondan çekinip-de galýar. Rahatjak kimiň gürrüňi? Kafir-da, sowatly, danyşment imana girmeýär. Ebu Jehliň ýagdaýy. Tekepburlyk, onuň-munuň kefi, E, palany-da musulman bolupdyr diýip, şo ýagdaýly musahebä girjek, o hem şondan çekinip çyk galýar-da. Eý, dost, iman gürrüňi, birazajyk üstünde duraýyn. Gowy dykgat ediň. Şu gürrüňde aýdaýyn, om imanyň üstünden geçjek. Hezreti Imamy Agzam mezhep başymyz Ebu Hanifeden sorapdyrlar. Eý mu'min musulman, eý jowan dost, eý sowatly dost, ikimiziň gürrüňimiz. Eý Ymamy Agzam, bir adam musulman bolsa, ihtimal barmy dünýeden kafir geçsin? Ajap sual. Bir adam ihtimaly barmy özi musulman bolsun? Onda-da dünýeden geçende Hudaýyň duşmany bolup kafir dünýeden geçmeli? Ýagny jany çykjak bolanda bu zatlara ynanmany jany çykyp gitmeli? Hi boljak zatmy şi diýipdirler. Hezreti Ymam Agzam aýdypdyr, Birniçe zatlar bar, Şo zatlar musulman adamda bolsa, ähtimaly bar diýipdir, adam dünýeden geçjek bolanda bu zatlara ynanman geçsin. Allaga, Kurana, Resulullaha ynanman geçsin, ähtimaly bar diýipdir. Hudaý etmesin, Hudaý salmasyn. Şoň biri adam dünýeden geçjek bolanda musulmançylykdan çykypda adamy kafir edip dünýeden geçirýän sebebiň biri Adam musulman adam özüniň musulmanlygyna şükretmeýän bolsa, özüniň musulmanlygyna hoş bolmaýan bolsa, özüniň Allaha imany bardygyna hoş bolmaýan bolsa, Hudaýyň dergasynda durup, Ýa Erhamer Rahimin, Ýa Rabbel Alemin, bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin, Eý bar Hudaýa, Eý bar Hudaýa iman, eý bar Hudaýa abraý, eý bar Hudaýa jennet, eý bar Hudaýa parahatçylyk diýip Hudaýa doga edip oty, şu zatlara özi hoş bolmaýan bolsa, şol adam hatarda ahyr deminde kafir bolup geçerdir. Hudaýyň dergasynda duranlygyna özüniň hoşlugy ýok. Hudaýa mähebbeti bardygyna özüniň şükri ýok. Hudaýyň huzurynda durupdy, Allany çagyrýar, şoňa hoşlugy ýok. Şol adam hatar diýipdir, imandan çyksyn diýipdir. Ony muny gaýgy denişik bolup, ony muny güldürjek bolupda, özümize zereň diýdirjek bolupda, öwräk-öwräk barypda, imandan çykypda dünýeden geçip gidagamaýlyň. Imandan geçip, dünýeden geç agamaýlyň. Hudaý Taala hiç haýsymyz, belki ümmeti Muhammedi sallallahu aleýhi we sellem nury imandan aýyrmasyn inşallah. Ikilenji pygambarymyzyň aýdany munda gysgajyk aýdaýyn. Eý obadaşym diýipdir. Imana getirmediňiz, maňa kömek-de bermediňiz diýipdir. Maňa dine kömek bermediňiz. Din Hudaýyň diýenini tutmaga, Hudaýyň itaatyna kömekleşmediňiz diýipdir. Hudaýa şükür imanymyz bar, Hudaýyň dinine kömekleşeýliň. Hudaýyň dinine kömek berýän adama Hudaýyň kömegi-de şoň üstündedir ha. In tansurullaha ýansurkum. Kurany Kerim aýdýar, Allah aýdýar. Eger siz dine kömek berseňiz, men Hudaý wada berýän size kömek berjek diýipdir-de Hudaý Taala. Eý jawan dost, Hudaý saňa ylym beren bolsa, halka ylym öwret. Kurany Kerim bilýän bolsaň öwret. Malyň bolsa malyň bilen dine kömek et. Diliň bar bolsa Allah kuwwatyň bilen kömek et. Şirket etmeli ýerde şirket et, özüň wujudyň bilen, şerket etmegiň bilen dine kömek et. Hezreti Imamy Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh şägirdi barmyşdykda, ýetimlikden, horlukdan okyp alym bolan şägirdi. Iň ýakyn şägirdi. Öwwelin derejedäki şägirdi Imam Ebu Ýusuf. Aýryljak wagtynda bir mollalaň biri aýadatyna soramana gelipdir. Oham aýryljak wagtym içdik. Ymam Ebu Ýusubyň, Ebu Hanifäň şägirdiniň. Heý öljek wagtym içdik. Oham bir molladan zat sorapdyr. Molla-da heý bilmändir. Oham jogabyny aýdypdyr. Bir geň, kyn, bilämal meselelerden sorapdyr. Oham tamam bolupdyr gürrüňi. Bolýa Hudaý kuwwat bersin diýip çykyp gidipdir ýaňky molla. Ýaňky molla näme diýýär? Gapa ýetmäkäm, Ebu Ýusuf aýryldy diýip eşidildi, eşidildi, habar geldi diýýär. Ýagny ahyrky öljek wagtynda-da, Hudaý maňa ylym berdi, men-de ylmymy halka seçip dureýin, belkem, dine kömek bolsun we belkem, beýik Allaň ryzaýaty şonda bolsun diýip, şonda aýdyp galypdyr-da. Ahyrky deminde. Öwlüýä adamlar diýäm-aý şula. Mert adamlar diýäm-aý şula. Eý, jan dost, näme diýip fakat şula gürrüň bolup geçmeli? Näme diýip şula fakat hekaýa bolup geçmeli? Hany merde meýdan? Hany himmet? Hany gaýrat etmegimiz? Hudaý maňa ylym berdi diýip, ahyrky deminde-de zat sorap, şo mollak zat öwredip otyr diýýärdi. Gasa ýetmäkäm aýryldy diýip habar geldi diýýär. Wujudymyz bilen, dilimiz bilen, malymyz bilen, Allah kuwwatymyz bilen, şirket etmegimiz bilen, ylmymyz bolsa ylmymyz bilen, Kurany Kerim bilýän bolsa Kurany Kerim bilen hyzmat et, Hudaý seň arkaňdyr. Haýyr gazan, bolar ýanyňa ýoldaş, ýogsa gabra ýeke, ýeke gider sen diýýär Magtymguly işan. Fursatdyr, geleýliň Rasulullah janyň mübärek gürrüňlerine. Kafyrla gömüldi, Rasulullah iman getirmäni, dine kömek berip bilmäni, Rasulullahny Mekge-i Mükerremeden çykaryp, ahyr zelil bolup, hor bolup geçip gitdiler. Emme, eý jawan dost, Rasulullah janyň-da sahabalaryndan aýrylanmamyşdyk. On dört sahabasy şehit bolupdyr. Bedr jeňinde on dört sahabasy şehit bolupdyr. Şoň biri kim? Sa'd ibn Haýseme razyýallahu anh. Allah Tagala ondan razy bolsun, ruhuny şad etsin inşallah. Elbetde şatdyr bu gije. Hemişe-de hoşdur, has bu gije inşallah. Sa'd ibn Haýseme jowan oglanmyşdyk. Eý jowan dost, gürrüňini gulak assan aýt. Galal Hafiz Ibn Hajar, Isteheme ýewme Bedrin Sa'd ibn Haýseme we abuh, feharaja sehmu Sa'd, fekale lehu abuhu, Ýa buneýýe äsirni el-ýewme. Bedr jeňinde şi Sa'd ibn Haýseme men gitjek diýipdir. Dädesi Haýsama men gitjek diýipdir. Ahyr ikisi maslahatçy bolupdyr, gurra çekmeli bolupdyr. Gor ekeşi etmeli bolupdyr. Gor ekeşi edipdirler, gurra çekipdirler. Gur'a ogluna çykypdyr Sa'de. Oham dädesi ogluny öwüne getirip aýdypdyr, Ýa buneýýe, belli bolýar kişejik oglanmyşdyk. Jan oguljygym diýipdir. Äfirni el-ýewme. Gel şu gün maňa ejaze ber. Indi däde bolup ýalbaryp otyha. Lap Resulullahyň şagirdi ikisi-de. Ata ogul, däde ogul gura çekdiler, ogul çykdy, ogul gitmeli boldy. Oham, ýa buneýýe, äsirni el-ýewme, jan ogul, gel şu gün maňa ejaza ber, men gideýin, gura seň adyňa çykdy, onda-da men gidaýyn diýipdir. Aý, ogly bir jogap beripdir-ow, aý, ogly bir jogap beripdir-ow. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti faaltu. Eý däde diýipdir. Barýan ýerim jennet behişt diýipdir. Eger behiştden başga ýer bolsa däde seni ugra diýerdim. Emma jennetden çürim däde ogullyk bolmaz men özüm gitjek diýipdir. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti faaltu. Eger barýan ýerimde behişt bolmadyk bolsa, eger jennet bolmadyk bolsa, eger Allah Tagalaň tamam rahmatyny döken ýer bolmadyk bolsa, däde sen git diýerdim, emma jennete özüm gitjek diýipdir. Bu tada ata-ogullyk bolmaz diýipdir. Jähennem bilen behiştden çürim ata-ogullyk bolmaz, är-heleýlik bolmaz, ussat-şägirtlik bolmaz, dost-ýarlyk bolmaz. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti fealtu. Eger jennetden başga zat bolsa giderdim diýipdir. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete-de barypdyr-da. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete barypdyr. Eý, bulaň gudraty imanlary näme? Eý, bulaň gudraty mähebbetleri näme? Eý, bulaň Hudaýyň wa'desine ynanyşlary nähili? Eý bilaň Kurany Kerime amal etişi nähilli? Şonuň hut Kurany Kerimde bar, Sabiku ila magfiratin min Rabbikum we jannatin arduhas semawatu wal ard. Allah Taala aýdýar, Sabiku, sabiku musabaga beriň. Behişde gaşyn her kim öw çykjak bolsun we öw behişde girjek bolsun diýýär. Hudaýyň kalamy şu. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum we jannatin arduhas semawatu wal ard. Musabaga beriň eý musulmanlar diýipdir. Hudaýyň jennetine gaşyn, Hudaýyň rahmatyna gaşyn, Hudaýyň magfyratyna gaşyn, bereketine gaşyn öw çykjak boluň diýipdir. Dädemden yz bolmaly, zenanadan yz bolmaly, aga-ini bolmaly, o gürrüň bolmaz diýipdir. Hudaý Taala aýdýar şuny. Bulaň Kurany Kerime amal etişini, bulaň merdi meýdanlygyny ikilenji ders almaly zadymyz. Eý jawan dost! Eý hajy däde! Eý ýaşuly ýaş kiçi! Eý mu'min musulman aýal we erkek doganlar! Gowy dykgat ediň şu gürrüňi. Nämeden çürim biz il-günümiziň içinde behişt agzalsa, bir roýaýy bir zat, aý bir zat bar bir gabatda, bir hyýaly bir zat ýanak pikir etmeli. Bir behişt diýip bir zat ýadymyza düşýär. Imanymyz bar ki, emma şu behişt agzalsa, şu ogul-gyzyň arasynda, ene-ata ogul-gyzyň arasynda jennetden gürrüň edýärmikam? Jan ogul çyllap her kim jennete barmalydyr öňçäk diýilýärmi? Ýok, behişt asyl agzalmaly däl. Behişt diýip agzalsa-da, bir ruýaýy, dişde görülýän bir zat ýaly hesap etmeli. Eý, musulman! Eý, Allaň kelamyna imany bar adam! Kurany Kerimde 200 ýerden, dewist, 200 ýerden kän jennetden gürrüň etýär-de. Hatda ýaňy okaýan kary ýassy namazdan soňram okydy. Şonda-da imanly adama jennet bar diýip aýtdy. 200 ýerden kän ýerde gürrüň etýär. Bir ýerde, iki ýerde, üç ýerde, 50 ýerde, 60 ýerde, 150 ýerde, 100 200 ýerden kän-na. Behişdiň gürrüňini, jennetiň gürrüňini, türkmen jenneti uçma diýýär. Uçmaň gürrüňini etýär. Şeýle Kurany Kerimde kände bolsa, biz öz aralarymyzda agzalmalyamaý? Jenneti höweslik, jennet Allah Tagalaň tamam rahmatyny döken ýeri. Hudaý tamam rahmatyny döken ýeri. Jennet gürrüň edilse, bir dişdäki bir zat ýaly edip agzaýas. Ýok, jennet hyýaly zat däl, roýaýy zat däl. Kurany Kerim gat'an açyk edip aýtýan gürrüňi. Allah Tagalaň beren wädesi imanly adamlara. Teýýarlap goýdum diýipdir. Resulullah jan Miraja çykanda, şuny aýdaýyn inşallah yzyny alyp gideýin. Miraja çykanda doganym Jibril bir zadyň ysy gelýär, heý bir ýokumly diýipdir. Bir zadyň sesi gelýär, näme şu diýipdir. Senetli gürrüň haşla. Kurany Kerimde 200-den kän Resulullah janyňda birje däne teberrük gürrüňi. Jennet barada, behişt barada, uçma barada. Nämäň sesi şu diýipdir. Jibril perişde aýdypdyr, Jennetiň sesi, behiştiň sesi diýipdir. Näme diýýärdi jennet diýipdir. Onda behişt, jennet Hudaý Taala aýtýar, Ýa Rabbi, eý bar Hudaýa! Meň içim jennetiň içi-de, suwdan doly, äselden doly, nemetden doly, harirden doly, ýüpekden doly, içinde hemme nemet bar, maňa kimi getirjek sen, basymrak getirseň men gözleşýän diýipdir. Oňa Allah Tagala-da oň jogabynda aýtdy, Leki kullu muslimin we muslima. Eý jennet, her kim Allaha imany bolsa, Resulyna imany bolsa, ameli salyh etse, beýik Allahdan başga Rab tutunmasa, halys Allaha muhlis bolup bende bolsa, eý jennet saňa şony iberjek seň içiňe. Kalat razitu. Kalat razitu. Jennet-de aýtypdyr, Hudaýa men şol adamlara razy iberseň diýip aýtdy diýipdir. Şol jennet. Bilen edip jennete höwes etişini gözle sahabalaň. Dädesi bilen gora çekilende, Ýok, öňümizde jennet bar, däde özüm gitjek diýipdir. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete-de barypdyr-da. Ýene bir üç-dört dagyga, bäş dagyga wagtymyz bar. Hem Resulullahyň gürrüňiniň yzy, bireme dersler galsa indiki hepdä goýarys inşallah. Ýene-de şehit bolan Bedr jeňinde jowan sahabaň biri Harise. Harise bir jowan sahaba enesini beter gowy görýänmiş, enesi-de ony gowy görýänmiş. Harysa şehit bolupdyr. Tamam boldy. Keýp etdi gönenine. Bir jowan oglanmyş. Näme, beter ýaşy kiçeçik bolmaly. Şony Resulullah jan kän jeň meýdana ibermerdi, köplerçe döwrekden fakat gözlederdi diýýär. Fakat negehbany etdirerdi diýýär. Suw içip durka howuzdan, dogry bokurdagyndan ok degip şehit bolýar. Hezreti Harysa razyýallahu anh. Bir nowjawan fakat ýöne köplerçe gapdaldan kömekleşýänmişdik. Belli bolýar kiçijik oglan bolmaly. O hem Resulullah jan Medine-i Munawwara gelende enesi öňünden çykypdyr. Ýa Resulallah, Harisaň şehit bolanyny eşitdim diýipdir. Ýa Resulallah, kad arafta menzilete Harise minni. Ýa Resulallah, özüň gowy bilýändirsiň diýipdir. Men Harisäni nägadar gowy görýänimi. Şon beter ma'rufmyşdyk, enesini gowy görýänmişdik, enesi-de ony gowy görýänmişdik. Eý Resulallah, senden soragym bar, dogryňy aýt diýipdir. Meň oglum jennete girdimi ýa jähenneme girdimi diýipdir. Eger jennete giren bolsa sabyr etjek, Emma eger jähenneme giren bolsa, tera mä asna, gör men näme gülkülikler çykaryp aglaýan ölinçäm diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Weýhak, ewe jennetun wahida, welakinneha jinanun kesira, we innehu asabel firdewse. We innehu fi rawaýatin fi jennetil firdewsi. Eý Harisaň enesi! Sen jennetdemi diýip soraýaňa, bir jennet däl ha o diýipdir. Sekiz jennet jennetiň içinde diýipdir. Sekiz jennetiň iň merkezi, çeşmeleň çykýan ýeri jenneti firdews diýipdir. Iň üsti bolup duran jenneti firdews. Seň ogluň jennetiň içinde däl diýipdir. Jennetiň ortasynda jenneti firdewse bardy diýipdir. Harisa, Innehu fi jennetil firdewsi. Rawahul Imamu Buhari fil Magazi. Jenneti Firdewsde ogluň diýipdir. O hem enesi aýdypdyr. Ferajaat we hiye tazhak. Gülüberipdir. Seasbir jydaryn diýipdir. Oglum jennete girenden soňra men näme aglaýyn diýipdir. Oglum jennete girenden soň näme aglamaly men diýipdir. Bir Harisaň bir gürrüňi bar. Onda hyzmatyňyza ýetiräýin. Dersini inşallah indiki hepde hökmän gürrüň edmeli bolýas. Harise diýen jowan kiçijik oglan diýdik-de. Bir gün Resulullah janyň öňünden çykypdyr Harise. Oňam ýortup çyk çykanda bir nowjawan oglan ýalpyldap çyk Resulullah janyň öňünden çykypdyr. Şo ýaňky şehit bolan Harisa bar. Enesi bilen Resulullah gürrüň etdi. Enesi gowy görýärdi. Resulullah-da aýtdy jennetde diýip. Şol Harisa bir gün pygamberimiziň öňünden çykypdyr, ozal jeňden öňünçä. Oňam Resulullah jan Harisa aýdypdyr, Keýfe asbahte ýa Harisa? Sag-aman ördüňmi Harisa diýipdir. Oňam Harisa aýdypdyr, Asbahtu mu'minen billahi taala we taqaddas. Ýa Resulallah, sag-aman ördüm diýipdir. Ýöne öremde Beýik Allah imanym kamyl bolup ördüm diýipdir. Resulullaha beren jogabyny görsen-aýt. Sag-aman ördüňmi diýipdir Resulullah jan oňa. Harise-de aýdypdyr, Asbahtu mu'minen billahi taala. Ördüm diýipdir. Allaha imanym kamyl bolup ördüm diýipdir. Oňam pygamberimiz ol Harise jowan oglany ymtihan edipdir. Eý Harisa! Inne likulli kawlin hakykatan. Sen Hudaýa imanym kamyl ördüm diýýäň. Deliliň näme diýipdir. Nämeden çürim şikep aýtdyň diýipdir. Hany imanyň orta okla, nähilli imanyň bar sen göreýin-de diýipdir. Harise näme diýipdir? Ýa Resulallah, azaltu nefsi anid-dünýä. Özümi dünýäň haramyndan alyp galdym diýipdir. Hudaý haram eden zadyna hiç barmaýan diýipdir. Bir. Ve ke'enni, feke'enni bi arşi Rabbi barizen. Ýedi gat asman, belki behişdiň üstündäki Allah Tagalaň uly arşyny gözüm menen görüp-de duran ýaly-la men şony şu mahal diýipdir. Yzy, Ve ke'enni anzuru ila ehlil jenneh yetezawerune fiha. Ýa Resulallah, hala gözüme görünip duran ýaly, jennetiň içindäki adamlar gujaklaşyp biri-birine gülüşip duranlygy. Şygadar imanym bar diýipdir. Ve ke'enni anzuru ila ehlin nari yeteawewne fiha. Ýa Resulallah, jähennemiň içindäki adamlar wa-weýla diýip gygyryşyp duranlygy gulagymda dargatyp barýar diýipdir. Eşidip-de duran ýaly-la men şolary diýipdir. Şygadar imanym bar diýipdir. Indi Hezreti Harysa imanyny orta oklady, ha şähetdi diýip. Resulullah näme diýipdir? Asabte ilzem abdun nawwarallahu teala al-imana fi kalbihi. Ajap imanyň barmyş diýipdir. Sen bir Hudaýyň bendesi, nowjawan oglan, 16-17 ýaşyndaky oglan ha. Abdun nawwarallahu teala al-imana fi kalbihi. Hudaý seň kalbyňy iman bilen ýalpylladyp goýapdyr diýipdir. Harise näme diýipdir? Ýa Resulallah, ud'u li biş-şehade. Ýa Resulallah, Allaň ýolunda ganym dökülmegini höwes etýän, maňa bir doga et-dä diýipdir. Resulullah janyna bolýa doga edeýin diýipdir. Hudaý saňa şehitlik bersin diýipdir. Jeňgi Bedirde-de şehit bolupdyr-da. Jeňgi Bedirde-de şehit bolupdyr. Enesine-de aýtýar, seň ogluň jennetiň orta arasynda, jenneti Firdöwsde diýip aýtýar. Geleýliň mübarek gürrüňlere. Geçen hepde ahyrky gürrüňler Hazreti Zeýd ibn Haýsama razyýallahu anh şehit bolanlardan Eý däde, jennete gitmeli bolýa. Jennetden başga ýaňa bolsa, saňa ejaze bererdim diýip gidip şehit bolan adam. We hezreti Harise enesi aglap, Ýa Rasulallah, sen özüň bilýäň men oglumy beter gowy görerdim. Oglum-da meni gowy görerdi. Oglum şehit boldy, aýa oglum jennetdemi ýa jähennemdemi diýip sorapdyr. Resulullah jan näme jogap berdi? Seň ogluň jennetde däl diýdi. Belki kän jennetiň ortasynda bolan Jennetül Firdewsde diýdi. Oňam Hezreti Harisaň enesi yzyna öwrülipdir, gülüberipdir. Şu ýagdaýda geçen hepde tamam bolupdy. Eý ene-atala! Eý jawan dost! Inşallah käne barsa üç-dört dagyga dersini aýdaýyn yzyny alyp gideýli ohm dersimiziň, gürrüňimiziň. Belkem ene-ataň gulaklaryndan girip ýüreklerinde otursyn bu gürrüňle. Ýöne heýf ki kän ene-atalara nesip-de bolanok bu gürrüňle we husranda-da bolup geçip gitýärler. Gör ony Harisany, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem seň ogluň jennetde diýilenden beýläk gülüberipdir. Ýagny bir ene-ataň wezipesi näme? Bir ene-ataň wezipesi. Özüniň balasyny dünýede başardygyndan gowy saklap, şu oglum ahyr jennete barsyn diýip, ahyrky maksady şo bolmaly. Bir Harisaň enesi maksadyna ýetipdir, indi nämä aglasyn? Gülüberipdir-da indi. Bir balamdan aýrylanlygym maňa agyr düşýä, oňa-da sabr ederin diýipdir. Seasbir, indi jydaryn diýipdir. Gülüberipdir. Balamdan aýrylansam, kynçylygy bar, oňa sabr ederin diýipdir. Ýöne gülüberipdir onda-da. Näme ene-ataň wezipesi ogul-gyzyny Kän ene-ata, belki bitin ene-ata şu zamanda ogul-gyzyna kän zähmet çekýärler. Dünýesinden çürim, hop, bir zähmet çekip, özi pahyr başagaý gije-gündiz ogul-gyzyny bir zada ýetirjek. Eý, ene-atala, bir zada ýetsin, şo bir zat jennet bolsun. Goý, ogul-gyzymyz jennete ýetsin, Allaň rahmatyna ýetsin. Hudaýyň rahmatyny döken ýerine barsyn. Biz musulman ahym, ders almaly şulardan. Oglum jennetde bolsa nämä aglaýyn diýipdir. Ene ene-atalardan çürim bir olakan dersde. Emma mübarek gürrüňimize geleýliň. Bedir jeňinde Pygambarymyz sahabalar bilen Beýik Allaň perişdeleri ibermegi bilen kafyrlary basdyla, Kafyrlardan 70 nefer öldürilip, 70 nefer esir boldy. Galany gaçyp gitdi ile. Geçen hepde geçdi, iki neferi Pygambarymyz Medinä iberipdir. Bardan habar beriň, ki musulmanlar piruz boldy, kafyrlary basdy diýip. Wa wasalal beşirani el-Medinetel Munewwara. Pygambarymyzyň iki däne jowan oglan iberipdir, olar Medinä geldiler. Wa kanal ýahudu wal munafikun kad arjafu fil Medinetil Munewwara bi işa'ati di'ayatil kazibe. Hatta ennehum eşa'u katlen Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Iki däne pygambarymyzyň iberen jowan oglany kowha-kow, kowha-kow gelip Medinä habar bermeli, ki Muhammet Mustafa, sallallahu aleýhi we sellem, piruz boldy, kafyrlar basdy diýip. Bulaňkysy gelip görse, Medinede kafyrla, ýahudyla, musulmanlaň tersine, şu pygambarda aýrylypdyr, Muhammet-de aýrylypdyr, musulmanlaň-da hemmesi gyrylypdyr diýip, gürrüň şaýa çykarypdyrlar. Pygambarymyz ol jowan oglanlaryň birini özüniň düýesini mündürip iberipdir. Özüniň düýesine mündürip iberipdir. O hem ýehudile, mynafykla aýdypdyr, Görýäňiz dälmi, o Muhammediň atyny münüp geldi diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Muhammediň öldürilenligiň alamaty şo diýipdirler. Medinedäki kafyrlar, ýehudile, mynafyklar. Hal-ha diýipdir. Muhammediň atyny münüp geldi diýipdir aleýhissalatu wessalam. Aý dargadyňyz indi diýipdirler. Kad teferraka ashabukum teferrukan la yestemi'un minhu abada. Ýehudiler aýdypdyrlar, Ha, musulmanlar, gowja dargadyňyzmy? Tarapyňyzy tanydyňyzmy? Gowja pytradyňyzmy? Indikiläp üýşüp bilmersiňiz, hä diýip, Bular piruzlyk habar bilen gelipdirler. Häzir habar eşitmäkäle şeý diýiberipdirler. Oňam ol ikisi ýagşy gelende musulmanlar hemmesi narahat bolup daşyny alypdyrlar. Näme habar? Resulullahyň düýesini münüp gelipsiň sen diýip. Oňam olar aýdypdyrlar, Kutile Abu Jahl we Umeýýe we falan we falan we falan. Ebu Jehl öldürildi, Umeýýe öldürildi, falany öldürildi, falany öldürildi, 70 nefer öldürildi, 70 nefer esir boldy. Mynafyklar, ýehudiler gülüpdirler. Bir gaçyp gaýdypdyr, akyldan çaşypdyr, Ebu Jehl öldüriljekmi? Bir akyldan çaşypdyr, muny görüň diýip ýene gülüşipdirler. Eýse näme, Muhammed pyga Muhammediň atyny münüp gaýtypdyr, diýesini münüp gaýtypdyr diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Aham bula ýagşyja, ýok, biz akyldan çaşamyzak, hakykat gürrüň Resulullah bizi iberdi, buşluk habary Medine-i Münewweräge bermeden çürim. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we ashaby kiram tarapy basdylar. Esirler-de gelýär, pygambarymyz-da bu gün ertir geler we galan kafirler-de gaçyp gitdiler diýipdir. Medine-i Münewwere bir hoşluk bolupdyr. Bir begençlik bolupdyr. Böküberipdirler. Lä ilähä illallah, Allahu ekber aýdyşypdyrlar. Emme bir ulakan habar. Gale Usame razyýallahu anh, Etänel habar hine sewweýne turabe ala Rukaýýeh razyýallahu anha binti Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem elleti kanet inde Usman zünnureýn razyýallahu anh. Ol jeňe barýakala, Bedre barýakala Hezreti Osmany pygambarymyz näme diýdi? Sen gal diýdi, gyzym meriz, sen şony sakla diýmedimi? Jeňe barýakala Hezreti Osmany yzyna öwüripdi. Sen gyzymyň ýanynda gal, Rukaýýaň ýanynda diýip. O hem pygambarymyzyň ogly ýanjak bolup beren bir on bir ýaşynda sahabalaryň biri, Mekgeden gelen sahaba, oňa-da aýdypdyr, Sen-de şu Osmanyň ýanynda bol, gyzyma hyzmat edersiň. Hezreti Rukaýýa 23, 24 ýaşyň döwreginde Resulullahyň gyzy marizmiş. Usame näme diýýär? Şol buşluk habar gelende, Rukaýýa dünýeden geçipdi, biz jaýlap ahyrky gumuny guýup durduk diýýär. Eý bir Resulullahdan çürim nagadar musybatlar kän. Eý bir nagadar dünýäň agyr gürrüňleri kän. Bedir jeňinden piruz bolýar sik gelmeli, indi deslap eşitjek habar gyzynyň aýrylmagy bolmaly. Gyzlaryndan deslapky aýrylan Hezreti Rukaýýa razyýallahu anha 23 ýaşynda. 22, 23, 24 şoň içinde. Ozal-da Kasym jan we Abdullah jan diýen oguljyklary, biri bir ýaşynda, biri iki ýaşynda ozal Mekgede kaýyrly. Enemiz Hezreti Hadijetul Kubra razyýallahu anhaden bolan çagalar. Biter bir geň zat dämaý, biter bir bitin musulmanlara ders dämaý. Allah Tagalaň iň habibi, Habibi Rabbul Alemin, Allah Tagalaň dosty, Hudaýyň huzurynda dukaň ady tutulýan bir eziz adam, Allah Tagalaň huzurynda dukaň Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýilýän adam, Belli bolýar, dünýäň özi musybat jaýy bolmaly. Dünýäň özi narahaty jaýy bolmaly. Men hiç kime ezýet beremak, men hiç kimden gargyş alamak, men aýagym eteginde garynça ölenak, näme maňa musybatlar gelýär diýip şikaýat etmäne jaýymyz ýok bolmaly. Resulullahyň gürrüňi ahymşy. A sen şu gije şundan başga gürrüň agzap ýörmeli däl. Dünýe barada bir ulukan ders. Allah Tagalaň hakykat dosty, habibi bolan, halili bolan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gyzy. Hezreti Osmanyň zenanasy. Atanal habar hine sawwaýna turabe. Sawwaýna turabe. Ahyrky gum guýup, jaýlap bolypdyk. Oňa çenli aňyrdan habar geldi, Resulullah feth boldy diýip. Resulullah tarapy basdy diýip. Belli bolýar, dünýäň özi bir geçelge jaýy bolmaly. Dünýäň özi gidelge jaýy bolmaly. Gidilişinden-de biz ýaly galanlar-da ders almaly. Şol gitýänler-de biziň jensimizden. Bizden uly, bizden kiçi. Bizden beter arzuwsy kän ýa bizden beter arzuwsy az her ýagdaýda bolsun. Biz ýalyk ynsan-ha şola-da. Näme diýip etibar diýen zat, ders almak diýen zat, ybrat diýen zat ýok bolmaly ynsanlaryň pikirinden. Eý musulman doganlar! Näme diýip şu ibret diýen zat düýpden aýrylmaly ynsanlardan. Içeriňden, daşaryňdan, dosuňdan, ýaryňdan gidip durmaly. Ýene-de engar bizden başga bir adamlar, biziň jynsimizden başga bir jyns adamlar gitişýänak, bizi gitmejek ýanak bolmaly. Beýik Allah jogapgü bolmajak ýaly bolmaly. Ölmez men diýip düşmesin. Magtymguly şanyň beýtini oky ýakana yzyny alyp gitjek gürrüňiň. Ölmez men diýip düşmesin, göňlüň bu güman içre. Ömre ýokdur etibar, bu ötegçi zaman içre. Bende armany ýokdur, jan berse iman içre. Bende armany ýokdur, jan berse iman içre. Sözle sözüň ýaýylsyn bu ýagşy ýaman içre. Yzynda Magtymguly işan saýrap-saýrap känlik beýtler aýtýar. Etibar-a ýokdur. Gönenen adam imanyna gaýym bolup, imany bilen, ýagny Beýik Allaň mähebbeti bilen janyny berip, gabrynda-da Beýik Allaň mähebbetinde ýatyp we kyýamatda-da Hudaýyň rahmatynda turjak adam, elbetde gönenen adamdyr. Emma dünýede ýaşaýşynda Beýik Allaň rahmatyndan we buýrugyndan daş bolup, ahyr janyny berende-de Hudaýyň rahmatyndan daş bolup we gabrynda-da Allah Tagalaň rahmatyndan daş bolup we kyýamatda-da Hudaýyň rahmatyndan daş adam, elbetde dünýe ahyr kösenen, zyýankar, hasyr, husranda bolan adamdyr. Emme Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem özi-de ugrapdyr bäriklin. Iki nefer iberdi Medinä habar, olar ke geldi. We taharraka sallallahu aleýhi we sellem nahwel Medinetil Munawwara. Pygambarymyzyň özi goşuny bilen bile, esirler bilen bile Medinä gaşyn süýşüp gaýdyberipdirler. Eý musulmanlar, gawjetden gulak asyň. Resulullah jan bireme bärik süýşenlerinde, Esirleri kökeziň ýeke-ýeke gözden geçirjek diýipdir. 70 däne esirler, içinde Mekge-i Mükerremede Resulullah we sahabalara ezýet beren insanlar bar. Içinde bir nejis-nejis, muzy adamlar bar. Fenazaran Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ilen nazry feebeddehul basara. Görse içinde gadym Nazr bar. Resulullah jan gözüni tikip heýwere gahar bilen gözläpdir. Nazr diýen adamy. Fekalen Nazru li rajulin ila jembihi. Muhammed wallahi katili. Nazr gorkup ýanyndaky aýdypdyr. Muhammed men gaty gözledi gözüniň içinden ölüm görünýär diýipdir. Men öldürjek Muhammed diýipdir. Oňam ýanyndaky aýdypdyr, Gorkansoň şeýle gözüňe görünýändir, o jüre däldir diýipdir. O-da diýipdir, Ýok diýipdir. Muhammet meni öldürjek diýipdir. Nazyr diýen adam. Nazyr kim? Resulullah jan Mekge-i Mükerremede Kurany Kerim okaýarka, ol näçe ýyl mundan ozal, Medine-i Münewweräge gelmäkä, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz ýyl mundan ozal, Her haçan Resulullah jan Mekge-i Mükerremede Kurany Kerim okyp, Beýik Allaň mähebbetine çagyryp turandan soňram, Resulullahyň ýerinde oturyp, Hop, Muhammed-ä gadym gürrüňleri aýdýa, aleýhissalatu wessalam, men-de size gadym gürrüň aýdaýyn diýip, gadym şalaň gürrüňlerini aýdýarmyşdyk. Ýörite başga ýurtlara gitýänmişdik, Şahnameleri okymadan çürim. Şalaň gürrüňini eşitmeden çürim. Oňam Pygambarymyzyň yzynda durup, Pygambarymyz Kurany Kerim okyp, Kurany Kerimiň derslerinden aýdyp, pygambarlardan we gadym heläk bolup, dargap gidip, Beýik Allah Tagalaň gahar-gazabyna düşen ynsanlaryň şolardan ders almaly diýip gürrüň berip turandan soňra, Geliň, men-de size gürrüň bereýin. Muhammet gowy gürrüň aýdýar, men gürrüň aýdýarmy? Palan patyşaň gyzy falan bolupdyr, palan patyşaň ogly falan bolupdyr diýip, şeýtdirip Resulullah ezýet berýän adam. Bu günki gün esir bolup, Resulullahyň öňünde bolup durmaly. Oňam Nezir Musab diýen sahabaga aýdypdyr, Ýa Musab, ente akrabu men hahuna ileýe rahimen. Eý Musab, meň iň ýakyn garyndaşym sen diýipdir. Muhammediň bolup durşy meni ýaňy gaty gözledi, meni öldürjek diýipdir. Senden isleýän, sen aýt, Ýa Resulallah, şuny öldürmäýin diýip aýda diýipdir. Musab aýdypdyr, Eý Nazyr, sen däldiňmi meger, Kurany Kerime dil degirerdiň, Seunzilu mislema enzelallah. Kuran ýaňy menni getirerin diýip patyşalaryň gürrüňini getirerdiň. Eý, sen dälmi Resulullaha ezýet bererdiň? Eý, sen dälmi sahabalara ezýet bererdiň? diýip. Hezreti Musab-da şo kepleri aýdypdyr. Oňam bu gürrüňleň içinde muny esir eden Hezreti Miqdad razyýallahu anh, Ýa Resulallah, esiri diýipdir. Meň esirim şi, ýaňky nazr aýtjak bolupdyr. Şo gürrüň bolanda, bula-da bir mantyga ýetip durjak wagtlarymyşdyk. Ýa Resulallah, esiri nazr diýipdir. Men esir etdim. Aý, şuňa degmäýli ýa bir zat diýdirjek bolupdyr-da. Emma Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýdypdyr, Kesmeli şoň kellesini şu mahal diýipdir. Bi nejis insanlar gaýta goýberseň, ýene-de diniň myzahymy we musulmanlara ezýet berýän we kafirleri küşteleýän adamlar diýipdir. Hiç gürrüňsiz biduni meşweret kellesi kesilmeli adam şoň diýipdir. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh eglemäni dogry gerdeninden urup kellesini ýere gaçyrypdyr. Hudaý saklasyn Hudaýyň gaharyndan. Hudaý saklasyn Hudaýyň duşmany bolmadan. Akyl ediň, gardaşlar, könelerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan galdy zyýan içinde. Özüniň gelşigine daýanyp, özüniň sowadyna daýanyp, özüniň mülküne daýanyp, gudratyna daýanyp, men diýip durardy, bu günki gün näme daýanmana zady ýok. Şu dünýede kesilmese-de kyýamatda kesiljek. Bular biz bizlere ders bolmadan çürim Resulullah janyň öwünde Hudaýyň hökmüni ýördüp duran beýik adamlar bular. Döwründäkilere daýanýardy. Mülküne daýanýardy. Aňyrdan bärden şahnama öwrenýänligine daýanýardy. Peýda berdimi? Hiç zat. Ýogsa Resulullah jan inşallah indiki hepdelerde geler, geňeşipdir sahabalaryna birniçe adamlar näme deýli şular diýip. Muny bedune meşweret diýipdir. Emma ýene bir däne nejis kafirlaryň biri esirleň içinde Ibni Abi Mu'yt. Bi kim bi? Ýeke-ýeke gelýär-ha öňki Mekgede ezýet berýän adamlar. Ebu Jehliň gürrüňi geçdi. Hezreti Belala ezýet berýän Umaýýaň gürrüňi geçdi. Şahnamalary öwrenip, Kurany Kerimden owadan diýip, ezýet berýän Nazr-da geçdi. Emma Ibni Abi Mu'yt, bir-de esirleň içindemişdi. Resulullah jan geňeşmän kellesini kesdirjek adamlaň biri. Kim bi? Huwellezî kâne yaibun nebiyyel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bi ennehu lâ ýebkâ lehu weled. Resulullah janyň Kasym jan diýen ogly dünýeden geçende Mekkedeka Muhammediň ogly galjakmy diýip Resulullany aglatýan adam. Abdullah jan diýen ogly aýrylanda mundan öwlat galmaýar ahym diýip ezýet berýän adam. Huwellezî alka sala jezurin ala ketfi Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Ol Ebu Jehl gyzdyranda, hemmäňiz gürrüňi ýadyňyzdadyr, diýen eçegilerini, aşgallaryny Resulullahyň gerdenine, gerşine oklan adam haşa. Namaz okyp duka kellesine, gerşine oklan adam. Döwregindäkileri güldürjek bolup, bir topar nejis adamlary güldürjek bolup, şoňa iftihar edip, Özüm getirerin palan diýeliň eçegelerini diýip Resulullahyň üstüne guýan adam. Huwellezî jeale ridâehu fî unukin nebiyyil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem yejurru. Şul adam Resulullah jan Mekgede, ol Mekgede kala. Ol Käbäň ýanynda namaz okyp duka, Pygamberimiziň mübärek köýnegi bilen Resulullany bogup, namaz okyp duka öwe çekip ýykan adam. Ohm Hezreti Eba Bekrin Siddik razyýallahu anh aňyrdan ýortup gelip elinden alyp, Etaqtuluna rajulan en yekule Rabbiyallahu we kad jaakum bil beýinati min Rabbikum? Eý müşrikler! Aýa bir adam iki meň Rabbym beýik Allah diýip aýdýar, şony öldürjek bolýaňyzmy? Hudaý Tagala tarapdan aýat bilen, gudrat bilen, Hudaýyň kelamy bilen gelip duran adamy öldürjek bolýaňyzmy diýip elinden alan şol Ibn Abi Mu'yt. Resulullaha ezýet bermeli bolsa, öňe düşýän adam. Ýöne bir gürrüňde eşitdäň galaň. Resulullah jan namaz okyp duka, Pygambarymyzyň mübärek köýnegi bilen bogup, öwe çekip ýykan adamda, Ebu Bekr Syddykda elinden alyp Resulullah jan namazyny bozmandyr şonda. Howlukmany namazyny okyp bolup, kafirlere gaşyn bakyp aýdan sözüni mübarek Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sözüni eşitdireýin. Ýa ma'şara Kureýş! Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Ebu Jehl, Umeýýe, Ibn Abi Mu'yt şul adam, şula oturanmyş. Eý Kureýş üýşmeligi diýipdir. Ol Allah bilen and içýän ki meň janym şol beýik Allaň elinde. Ma ursiltu ileýkum illa bizzebhi we eşara biýedihi ilel halky. Hudaý meni iberdi siziň damagyňyzyň çalmadan çürim diýipdir. Pygamber mübärek elini mübärek bokurdagynda goýupdyr. Şijirek siziň damagyňy çalaryn bir gün diýipdir. Şol Ibn Abi Muit bu gün Resulullahyň öňünde dur. Ebu Jehliň damagy çalyndy. We aşara biyedihi ilel halky. Şijirek siziň damagyňy çalmadan çürim Hudaý meni size iberdi diýipdir. Bir gün Mekgäň daşynda sizi görerin damagyňyzda çalaryn diýipdir. Hudaýyň şizri dosty bolan, Habibi Rabbil Alemin bolan Resulullahyň gaharyna düşmeli. Indi bu günki günde du. Ahyrky o nejisiň-de yzalarynyň birini aýtsak, Ibn Abi Muit dostunyň göwnüni görjek bolup, Resulullah bilen bir gowy görşüpdir Ibn Abi Muit bir wagt. Onuň dosty gelipdir, Mä ene billezî arza anke, hatta te'tiyehu fetebzuka fî wejhihi. Ýaňky Ibn Ebi Mu'yt bar, şoň dosty aýdypdyr, Baryp şo Muhammediň, sallallahu aleýhi we sellem, ýüzüne tüýkürip, agzyňa gelen kesi sögmeseň men razy däl diýipdir, Ibn Ebi Mu'ytyň dosty. Weý dost diýipdir, senden narahat etmerin baryp ýüzüne tüýküraryn diýen adam. Bu günki gün esir bolup oty. Aham baryp Resulullah janyň mübärek ýüzüne tüýkürip gaýdan adam. Resulullahyň ýüzüne düşmändir. Ýöne tüýkürigini oklapdyr Resulullaha garşy. Aham pygamberimiz şonda aýdypdyr, In wejettuke harijen min jibali Mekketil mukarreme zarabtu unukaka. Eý Ibn Abi Mu'yt! Seni bir gün Mekgäň daşynda tapamaýyn diýipdir. Şu Mekgäň derelerinden, daglaryndan aňyrda görsem özüm damagyňy çalaryn seň diýipdir. Resulullahyň şejere gaharyna düşmeli. Resulullahyň ýüzüne tüýküren adam Ibn Abi Mu'yt. Kimden çürim? Dostunyň göwnüni görjek bolup. Dostuň göwnüni görjek bolup. Allah Teala aýat iberipdir oňa. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve yevme ya'azzu'z-zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Ya weyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Lekad adalleni aniz-zikri ba'de iz ja'ani we kâneş-şeytanu lil-insani hazûlâ. Allah Tagala şondan üçin iberipdir şuny. Ve ýewme ýa'azzuz-zalimu alâ ýedeýh. Kafir adam ah diýip barmaklaryny dişlejek. Eý Allaň kelamy haşy. Eý Allaň kelamy haşy. Eý Allaň kelamy. We ýewme ýa'azzu-zalimu ala ýedeýh, Kafir fasyk adam elini dişlejek. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila. Ah men Resulullah bilen dost bolmalymyşdyk. Ýa weýlete! Ah dargadym men, leýteni lem ettehiz fulanan halila, palany bilen dost bolmadyk bolsadym-da diýjek. Leýteni lem ettehiz fulanan halila. Aý men palany bilen dost boldum, şondan boldy-da diýjek. Şolardan üçin inipdir we bitin ynsanlara ders bolup inipdir. Buň üstünde durup ýörmäýli, durşuny özi ders zat düşünýän adama. Dosty barada, gatnaşýany barada, ýoldaşy barada, şoň gülküsine hoş bolup, imanyny, amaly salyhyny yza goýýan adamlara. Şoň göwnüni görjek bolup, özüniň içerisini äpberkidýän adamlara, şoň göwnüni görjek bolup, Hudaýyň gaharyna düşýän adamlardan çürim durşuna dersdir-da. Oňam Bedr jeňi bolanda, ýaňky Ibn Abi Mu'yt men çykjak däl diýipdir. Dostlary aýdypdyr, näme diýip diýipdir. Ozal maňa Muhammet aýtdy diýipdir aleýhissalatu wessalam, Mekgäň daşynda görsem öldürerin diýip diýipdir. Ömrümizde eşdemzak şu Muhammediň kefi ters gelsin, meni öldürer şo diýipdir. Ýene ýoldaşlaryna allanypdyr. Weý, näjire daýaw diýýäňma, näjire daýaw ýoldaşlaňma, seni Muhammet öldürip biljekmi, ýör diýipdir, gülşüpdirler. Allanyp ugrapdyr-da, tutulypdyr-da. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Arkyz-Zybyýeh diýen ýolda gelýärkäler Medine-i Münewwerä gelmäkäler, biduni meşweret, Eshaby Kerama geňeşmäni kellesini kesiň diýipdir. Hezreti Asym medineli bir jawan sahaba dogry kellesinden inderipdir. Boýundan inderip kellesini ýere gaçyrypdyr. Ine iki nefer Resulullah jan geňeşmäni. Din duşmany, Hudaýyň duşmany öldürilen betbagtlardan şu. Kyýamat bir Magtymguly şanyň bir beýtini okyp geçjek ogam. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar galar aýakda, Garyp sen aglama şir dek bolar sen. Ýöne ezýet bermeli, tarapy güldürmeli, döwregini güldürmeli, ol ezýet berlen adam-da aglap galmaly, ýene boş gitmeli, bolmaz ahymdy. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda, Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda, Garaw bar, zamynlyk bar, boş gitmez. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp, sen aglama, şir dek bolar sen. Zulmuň etegindemi? Hiç aglama, bir gün şir bolarsyň. Hak haka ýetmese bolmaz ahym. Geleýliň mübarek gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Resulullah jan ýene ýola düşüpdir. Emmä Medine-i Münewweredäki sahabalar begenişip, näçe ha kilometr Medine-i Münewwereden çykyp, Resulullaha buşluk aýtmadan çürim Pygamberimiziň öňünden gaýdypdyrlar. Gowy gulak asyň. Welemma wasalan nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem iler Rawha lakiýehu ruusul muslimin. Ulukan-ulukan sahabalar ki Medinede galypdylar. Şon ozal Pygambarymyz hemmäňiz gitmeli diýmedi-de, bir 300 nefer gitdi. Kän sahabalar Medinede galdy. Oňam buşluk ýa Resulallah diýipdirler. Oňam sahabalaryň biri kepläpdir, Mellezi tuhanniunana bih? Aý beter buşluk diýip ýörme diýipdir. Biz-ä kafyrlar bilen jeň etmäne gitdik diýipdir. Emmä kafyrlar öwümizde duşakly, el-aýagy daňygly diýýänak, biz ýöne fa damagyny çalyp gelýäs diýipdir. Biz yzafy zähmet çekemizak diýipdir. Kafyrlar bir el-aýagy duşakly, düýe ýanak bolup öwümizde durdylar, Hudaý kömek berdi diýdigi-de, biz-ä ýöne damagyny çalyp gaýtdyk olaň diýipdir. Pygambarymyz gülküsi tutup aýdypdyr, Ýebne ahi, ulaikel melek, mele. Resulullah janyň ödüp aýdyşyna, Hudaýyň kömek berýär diýenine düşünip, Hawa diýipdir, ýöne öldürilen adamlar-da ulakan adamlar diýipdir. Mekgede men diýýän adamlar, iş bitirdiňiz diýipdir. Bulaň buşluk bermäne haky bar diýipdir. Oňam medineli sahabalaň biri kepläpdir, Eý muň edebini! Indi Medinede galdy-da, jeň meýdanynda ýokdy-la. Ýa Rasulallah! Alhamdulillahillezî azfaraka we akarra aýnek! Eý Resulallah, Allaha hamd bolsun! Beýik Allaha sena bolsun! Tamam öwgüler, setaýyşlar beýik Allaha bolsun ki seni piruz etdi. Seni üstem etdi. We seni hoş etdi şol Allah Taala. Wallahi ýa Resulallah, ma kana tahallufi an Bedr. We ene azunnu enneke telka aduwen. Ýa Resulallah, Beýik Allah bilen ant bolsun, bijirek ulukan urş bolar diýip dagy biziň ýadymyzda oýumyzda ýokdy. Ýogsa Allah bilen ant bolsun seni goýupda, seni ibertdi özümiz galmardyk. We lew zanantu enneke ennehu aduwwun ma tehalleftu. Öwde duşman bolup ulukan uruş boljak bolsa diýipdir. Allahym şahytdyr galmardym diýipdir. Resulullah jan näme diýse gowy. Sadakta, dogry aýdýaň diýipdir. Ýüregiňdäki gürrüňi aýdyp otyň diýipdir. Sadakta. Ýalandan kefiň owadanlaň ak diýipdir. Dogryny aýdyp otyň diýipdir. Bilmän sen galdyňyz diýipdir. Hiç narahat bolup ýörmäň diýipdir. Sadakta. Dogry aýdýaň diýipdir. Hokga gürrüň aýdaňak diýipdir. Herfi del aýdyp otyň diýipdir. Ýüregiňdäki gürrüňi aýtdyň, dogry gürrüň diýipdir. Dünýä ahyrda tutulmaýaňyz diýipdir. Emme ýene bir esirleň gürrüňi. Gowy gulak asyň. Ahyrky metlep şu gijede içinde-de bir ulukan dersler bar. On, on bäş dagyga gaýgysyz wagtymyz bar häzir. Ve minel usara Ebu Izzetil Jumahi. Ve kana şairan. Fekale ya Rasulallah. Dünýäň namartdygyny görüň. Ynsanyň biwefadygyny görüň. Eý musulman ders al. Esirleň içinde Ebu Izze diýip bir şahyr adam barmyşdyk. Bir edep bilje pygambarymyzyň öwüne barypdyr. Olaň kellesiniň kesilişini görüp otyr. Esirlere-de bir zat boljak, näme edilerkam belli däl häzir. Ýa Rasulallah diýipdir. Lekad arafte ma li min malin we inni lezu hajat we zu aýalin femnun aleýýe. Eý Rasulallah! Meni özüň tanaýaň diýipdir. Mekgeli-la o kafir. Men bir garyp adam diýipdir. Saňa kän mal berip azat bolaýyn diýsem malym ýok diýipdir. Gyzlam kän, oglan-uşagym kän diýipdir. Femnun aleýýe, sen maňa ejaze ber, men şu durşuma yzyma gitjek diýipdir. Maňa zat degme, femnun aleýýe. Meni hemin tory azat et diýipdir. Oglan-uşagym kän diýipdir. Özüm-de garyp adam diýipdir. Ýaňky kafir şeý diýipdir. Fefe'alullahi sallallahu aleýhi we sellem we ahaza aleýhil mew'id. Azat gidibe oglan şoňa garşy diýipdir. Boýnuna pyçak goýup bol musulman bol diýmändir. Ge ozal-da gürrüň geçendir. Kafirlik bilen yzyna öwrülipdir. Bar oglan şoňa ýetiş diýipdir. Hi bir nefer zor bilen musulman etip boljakmy? Ýogsa Resulullah jan şony sahabalaryň aralarynda ýoldaşlarynyň kellesiniň kesilişini gözüne kök edip dur. Bol musulman bol diýýämaly? Ýok. Imany aýdyp otyr. Hudaýyň kelamyny eşitdirip otyr. Hakyny haky düşündirip otyr. Indi özüne galypdyr. Feseale sallallahu aleýhi we sellem bar ogluň şoňa ýetiş diýipdir. Oňam ol kafir aýdypdyr, U'tike mawsikan la ukatiluk we la uksiru aleýke ebeda we la uksiru aleýke ebeda. Iki zady wada berýän men saňa ýa Resulallah diýipdir. Biri, hiç wagt seň sahabalaryň menen öňünde durup uruşmaryn, ölüşmerin. Jeň meýdana gelmerin, kafyrlykda durjak. Ýöne seň sahabalaň seň öňüňde durup jeňe gelmerin. Bar jeň etmesem-de, siz musulmanlaň tarapy mukabylyň leşgeriniň içinde durup şolaň garasyny-da köpeltmerin, ýagny hiç şirket etjek däl diýipdir. Pygamberimiz-de bolýa, wa'de wefa gidin gidiber diýipdir. Gala Ibnu Kesir razyýallahu anh, Laibel müşrikune bi aklihi, laibel müşrikune bi aklihi. Yzyna gidipdir, oglan-uşagynyň arasyna barypdyr, Mekgeýi Mükerremä ýetipdir. Ýoldaşlarymyň aklyny ýene oýnapdyrlar. Soňram ýene bir jeň bolupdyr. Soňralarda, Ohot jeňinde, gürrüň kamyl bolsun. Kafyrlar çykyp gaýtjak bolanda maňa-da ýör diýipdirler. Bi diýipdir, Ýok diýipdir. Men ozal wada etdim diýipdir. Men her bir gaty wada berdim diýipdir. Men horlanyp dukam, oglan şom gözleşip otyrka meni iberdi Resulullah diýipdir Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Onda ýoldaşlary aýdypdyr, Oglan uşagyňy gaýgatýaň dämi diýipdir. Men özüm zamyn diýipdir. Eger öläseň-ä oglan uşagyň meň oglan uşagyma goşulasyn diýipdir. Bir maly kän, mülki kän adammyş. Eger özüm diri galsam, sen-de diri galsaň, indi melek işläp ýörme, tamam aýlyk gullugyňy özüm boýun alýan diýipdir. Ha, bolýa hujra bolsa diýipdir. Feharaja yed'ul arabe we yahşuruha. O hem gaýtadan goşgy goşup, kafirleri gyzdyrýanmyşdyk. Ýaňky ol yzyna gaýdan adam gaýtadan ýene jeň meýdanyna gelipdir. Ohut jeňinde-de feusira aýdan, gaýta ýene esir bolupdyr. Ýene gelipdir Resulullahyň öňüne. Fekale ýa Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, innema harajtu mukrahan we li benatun femnun aleýýe. Eý Muhammed, men diýipdir, aý zor bilen çykdym, allandym diýipdir. Maňa ejaza ber gitsem oglan-uşagymyň arasyna diýipdir. Resulullah näme diýipdir? Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Eýne ma a'taýteni minel ahdi wel misak? Hany ozalky wadaň diýipdir. Ozal-da şu kibi aýdypdyň maňa diýipdir. La wallah, indi ibermeýän seni diýipdir. La ada'uka tamsahu arizeýke we taqulu hada'tu Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem marrateýn. Mekgä baryp eliň ýüzüňe tutup, ýaňagyňa tutup kafyrlary güldürip, Muhammedi ýene aldadym diýdirmerin saňa diýipdir. Barakana olar güldürakana eliň ýüzüňe tutup, eliň kelläňe oklap, Muhammedi ýene aldadym, gul urdum diýip aýtjak bolýaňmy diýip, edamaryn kesiň kellesini diýipdir. Musulman bir çukurdan bir gezek çakylar, gaýta çakylmar diýipdir Resulullah jan. Näme diýip adam üstüne, döwlet üstüne gelip dukan, nygmat üstüne gelip dukan nygmatyň gadyryny bilmeli däl. Eý musulman doganlar! Eý jawan dostlar! Eý besa döwlet ki aýat gah gah, pişe bi döwlet begerdet u zira. Kän adamlar bar, üstüne Hudaýyň rahmaty dökülýär, pişe bi döwlet begerdet u zira. Hudaýyň rahmaty üstüne gelip otyr-ha, bi aňyrsyny bakyp beýlek gitýär. Eý besa döwlet ke aýat gah gah, pişe bi döwlet begerdet u zira. Kän wagt Allah Tagalaň rahmaty dökülýär bitin ynsanlara. Öňünden gelýär. Rubru çykýar. Emma köçesini äwez etýär. Hyýabanyny äwez etýär. Ýa maňa bir rahmet gerek däl diýýär. Kän adam meriz bolýar. Özi bilen Hudaýyň arasynda wada edýär. Hudaýa men indikilap palan etjek. Indikilap şol etýän haram işlerimi äp berjek. Indikilap palan günäleri etjek däl. Indikilap Hudaýyň mähebbetine düşjek. Indikilap ähli Kuran boljak. Emma merizlikden açylýar. Bir aýda geçýär. Öňki ýoldaşlary ýa şoňa meňzeş sataşyp, öňki beren wädeleriniň hemmesi hiç bolmaly. Öňküden-de beter bolmaly ýa öňki ýaly bolmaly. Özüňi aldamakmy ýa Hudaýyňy aldamakmy bi? Beýik Allany aldap boljakmy? Bula özüňi aldamak. Kän adama musybatlar ýetişýär. Içerisi barada, dosty barada, ogul-gyzy, ene-atasy barada, är-heleýi barada. Omulukan ders alýar. Hudaýyň rahmaty bir haýadyna dökülýärmiň? Ýüregi ýumşaýar. Hä, adam gitjeg-ow diýýär. Emme, birki aý geçýär, öňki ýoldaşlary bir zatlar gelip gülüşip, Aý, beýtdirip durma, aý, narahat bolup durma, bir zat, bir zat, ýene alyp gitmeli öňki wädeleri. Hudaýyň azamatynyň beraberinde beren wädeleň hemmesi hiç bolmaly. Ony gören ýaňkyny, Näjire Resulullaň minnet edip, nemet edip, ýüregi awyp, rahmet edip ibertdiwka, ýene ýoldaşlaryna allanýar. Ikilenji dersde Hezreti Möwlanaň mübarek beýtinden, Mesnewi şerifinde, Mesnewi şerif Keşşaful Kuran diýilýän, Kuranyň tefsiri, Kuranyň remzini açyp berýän Mesnewi şerifinden bir-iki beýtini okaýaýyn, onsoň menen tamam edeýin. Nämä allanýar şu adamlar? Her kim allanýar, nämä allanýar? Gowy gulak asyň. Ýoldaşa allanýar-da. Meriz adam öz ýanyndan meriz wagty gitýär ki ýoldaşlary. Öz ýanyndan özi gowy akyl etýär, pikir etýär, men indi gowy boljak. Sagalýar, ýoldaş gelýär, muny alyp gitýär ýene-de. Musybat ýetişýän-de şeýle. Muşkilli adam-da şeýle. Narahatdäki adam-da şeýle. Bir şo wagt men gowy boljak diýýär, soňram ýoldaşy alyp gitýär. Ze ahmakan beguriz çun Isa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Ahmak diýýäni, men bilýän diýen adama, Mesnewi okaýan adamla bilýändir. Her ýerde ahmak diýse, men bilýän adama diýýär Hezreti Möwlana. Ze ahmakan beguriz çun Isa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Men bilýän, men näme, özüm bilýän, ahun, molla, Kuran, heý, aýyr, bile bilýän zady bolmaz diýýän adamyň, gaç olardan! Näme diýip, Sohbeti ahmak besi hunha beriht, o jür adamlar bilen oturyşyp kän ganla döküldi diýipdir. Ýaňkyň gany-da şoň üstüne dökülmedimi? Ýoldaşyna aldanyp gany dökülmedimi? Kafir bolup dünýeden ötmedimi? Ýoldaşyň göwnüni görjek bolup Resulullahyň ýüzüne tüýkürip gaýtmadymy hälki enterde? Yzy, Endek-endek abira duzdet heva, din çenin duzdet hem ahmak ez şoma. Bir ýerde suw bar bolsa, ýel össe näme etýär? Her ösende bireme suwdan kemeltýär. Gulak asyň. Endek-endek duzded ez ab heva, hemçenin din duzded ahmak ez şoma. Ýel ösýär, suw kemelýär. Ýel ösýär, suw kemelýär. Ýel ösýär. Her ösende şu suwdan bireme kemeldip, kemeldip ahyr gurdup goýmaýarmy? Hawa, ýoldaşyň howasy-da şeýle-da. Ýoldaş her gezek gelýär, biziň ýanymyzda bir oturyp bir howasyny oklaýar, biziň dinimizden biremejik kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeltýär. Ýene gelýär, ýene kemeldip, gurdup goýýar-da galdy. Endek-endek abra duzdet hewa, şu ösüp beren ýel, meger eginbaşy gurtmaýarmy? Kän suw gurtmaýarmy? Her gezek ösüp biremesini aýryp, biremesini aýyryp, biremesini aýyrýar. Din çenin dozdet hem ahmak az şoma. Ýoldaşda bir gezek oturyşýaň baryp, bireme seni şeke goýýa. Ýene baryp oturyşýaň, fikriňi harap etýä. Ýene baryp oturyşýaň, aýtýan dogry diýýä. Ýene baryp oturyşýa, oň deňesinden geçýä oturyberýä, kafir bolup otyr. Ýoldaş saýgarmak durşuna dersdir-da. Hudaý Tagala nury imandan aýyrmasyn. Inşallah Bedir jeňiň ahyrky ýagdaýlaryny Beýik Alla köklediginden indiki hepdelerde hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Tagala parahatçylyk, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Iman abraýdan aýyrmasyn. Hudaý Tagala içerilerimiz bilen mähebbetden aýyrmasyn. Fursatdyr, nemetdir. Gadryny bilmelidir bu bernamalaň. Ýoldaşyňyzy elinden tutup, Resulullah janyň mübärek gürrüňlerine şirket etmek ýolukon saadetdir. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Namarda zar mätäç etmesin. Garry türkmen aýtmyşdyn inşallah gum diýip tutanlarymyz gyzyl etsin inşallah. Bir Alham üç kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň ötenleň ruhuna bagş edip doga ederis. Okyberiň. Maryzymyz bar, muşkilli doganlar bar, izdiwaç etýänler, öýlenýänler bar, üstüne toýlar bolup dur. Bu izdiwaç edip bilmeýänler bar, hemmelerine saglyk, bereket, Beýik Allah haýyr maksatlaryna ýetirsin, il-gün Watanymyza Hajy Ubeýdulla ahun çyn surlan, Ilähi Amin. Ubeýdulla ahun magsum, hatmy Kurany Kerim, Tählille bar diýipdirler doga etmeli il gün ilähi ämin Hudaýa emniýetlik bolsun parahatçylyk iman abraý ilähi ämin Musafyr hytmatda gurbatda daş ýerlerde gezip beren işläp beren ilähi ämin Ilähi ämin är heleýiň arasynda ogul gyz ene ataň arasynda mähebbet doganjyklaň arasynda mähebbet doga edewer kabuldyr inşallah dogalar ämin ýa erhamer rahimin. Amin ýa mujibed da'awat. Ilahi amin. Amin jan Allah. Amin ýa mujibed da'awat. Birahmetke ýa erhamer rahimin. Barakallah. Gaýrat ediň. Subhan rabbika. Izzeti amma. Selam.